Agşamyňyz haýyrly, hormatly adamlar. Sapar aga hoş geldiňiz. Hä, salam Kemine. Ildeşler salowmaleýkim. Buýur Kemine. Sapar aga, hawa men size bir neme diňletjek. Bir gysga bir wideo diňletjek häzir. Ine Türkmenistan imperiýa nädip ýeňildi diýip bir sorag soradym. Bunu her dürli edip sorap bolýar bu soragy. Umuman meniň aýtjak bolýanym bu taýda Türkmenistanyň bir bilmän galan zady bar. Halkynyň esasanam halkynyň bilmän duýman galan zady bar. Şonuň esasynda-da şu günlere düşüldi. Ýöne bilmän galan zady däl-de, bilmän galmaklygyny ele alarys bu gün. Bilmän galan zadynam oba şonuň içinde gürrüňini edip geçýäs barybir. Ýöne bu günki nemämiz o bilmän galmazlygyň getirýän ýeri diýeýin. Indi şonuň netijesi getirýän ýeri diýende men indi wideomyzy diňledeýin. Nirede bu? Menem seni gapdalymda telewizorda seredýän, şonuň üçin dem edýän kimligine. Ha, bolýa, bolýa. Nemäni görüp bilemok. Ha. Türkiye'yi dünyanın gözü, gözü önünde Filipin demokrasisine çevirmek, sandık sonuçlarını tanımaya, tanınmayan bir ülke yapmak, Türkmenistan durumuna düşürmek ahmaklık değil midir? Ahmaklıktır kardeşim. Bunu söylemenin nesi suçtur? Bu bir tespittir zaten. Ine ildeşler, ýagny diňlediňiz ine bu muny aýdýan men düýnem aýtdym çykyş edende Ismail Saýmaz diýip bir žurnalist, Türkiýäniň žurnalisti düýn Türkiýede bir syýasy waka bolup geçdi. Syýasy wakany kän üstüne durup durmaly, ýöne bir haksyz ýere karar berildi diýip öňe çykyldy. Ismail Saýmaz diýen žurnalistem şony neme edýär, tankyt edýär. Tankyt edende diýýär, Türkiýe diýýär, Türkmenistan ýa-da Filippin ýurtlary ýaly däl diýýär. Diňe bu däl, men Newşim Mengü diýibem bir žurnalist bar. Olam bir neme aýdypdy, ykdysady, Türkiýäniň ykdysady ýagdaýy bilen baglanyşykly geçen bir sekiz-dokuz aý mundan öňdür belki. Olam şeý diýdi, Türkiýäniň puly Türkmenistanyň puluna meňzäp barýar, ýagny Türkmenistanyň pulunyň möçberi, dollaryň garşysyndaky bahasy, barlygy, ýoklugy näbelli. Türkiýäniň hem lirasy şoňa dogry gidip barýar diýip, bir mysal beripdi. Sapar aga, neme etseňiz men ýene täzeden diňletmekçi ildeşlerimize, soň meselämize geçeris. Şu taýdan. Türkiye'yi dünyanın gözü, gözü önünde Filipin demokrasisine çevirmek, sandık sonuçlarını tanımaya, tanınmayan bir ülke yapmak, Türkmenistan durumuna düşürmek ahmaklık değil midir? Ahmaklıktır kardeşim. Bunu söylemenin Hawa. Indi e, nemämize geldik? Hawa, meselämize. Türkmenistan hawa, bize ýaňky bu görelde ýene bir zatda deňeşdirenoklar. Mysal hökmünde berlende ine Türkmenistanyň ýagdaýyna serediň. Bizem şoňa meňzemäli diýlen ýalak bir ýagdaýda mysallar berilýär Sapar aga ýaňky. Bu muňa-da akmaklykdyr diýýär. Türkmenistan ýalak bolmak akmaklykdyr diýýär. Sapar aga taýda Türkmenistanyň e, ýaňky saýlawyny, syýasatyny, nemesini el alýar-da, umuman ine Filippinde saýlawlary saýlaw geçýär, sandykdan olaryň isleýän zady çykmaýan bolmaly. Soň şony sandygy ýatyrýarlar-da. Türkmenistanda-da edil şonuň ýaly saýlaw meselesi. Umuman aýtjak bolýanym biz bu taýda hawa iki ýagdaýy e, el alsak bolýar. Köp ýagdaýy el alyp bilýär, ýöne şu taýda iki ýagdaýy el alaly. Birinjiden Türkmenistanda saýlawyň geçmedigini aňladýar. Bu zatlar, ýagny şu aýdylýan zat. Türkmenistanda saýlawyň geçmedigini aňladýanyny bilýän adamlar bar ekeni diýip, bardygyny bilýäs-de, ýöne bar eken diýip aýdyp bilýäs şu taýda. Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlaryň nähilekdigini ýeke hökümet däl, ýöne çenli bilýär. Bu bilmek mejburyýetinde-de, Sapar aga, bilmek mejburyýetinde-de. Soň ikinji ýagdaý Türkmenistan o. çöken bir ýurt diýmek bolýar. Elmydama şunuň ýaly bir deňeşdirmeler berilýär. Soň indi bizem aýdýas, hawa Türkmenistan şo ýagdaýda düzelmeli diýip aýdanymyzda, sen ýurdy masgaralaýaň diýip bir näme bardy, bir ýurduň masgaralamagy ine ýaňky ýaly bolup geçýär. Nädip bolup geçýär? Aýdym aýdyp ýören bir babaraply samsyk goýan bolsaň, senem sesiňi çykarmaýan bolsaň, Sen masgaralaýaň. Olaram aýtmak mejburyýetinde, bizem aýtmak mejbur. Ýani birinji nobatda biz aýtmaly muny. Ol daşary ýurtdan daşary ýurtlaryň aýdylmagyna bir sebäp döretmeli däl aýtjak bolýanym. Şeýle bir abraýyny abraýyny gorajak bolsaň. Hawa, indi men Sapar aga. Men aýdýan Türkmenistan şu ýagdaýa geldi. Ýöne şu ýagdaýa gelmedik döwri bardy. Indi şo döwür barada gürrüň edeli. Ine nädip şo döwür eger Türkmenistan imperiýanyň planyna ýeňilmedik bolsady, şeýle boljakdy we ýeňilmezlik üçin hem gerekli zat şo halkyň şunuň ýaly planyň bardygyny bilmegi gereklidi. Ýöne oba bilinmändir. Ine şo biz bilinmänliginiň üstünde durarys. Ýöne bu bilinmänligiň üstünde durmak üçin hem şo taýda bolan wakalar ine siz birki ýerde ýaňky doly aýdaňyzok agzyňyzdan gaçyrýaňyz şondan bizem eşidip galýas. Şony şu gün giňişleýin neme edeli ine gaz gazlary gaz turbalary biz çekdik diýip aýtdyňyz biz diýende o siz kim bolýar bu gaz turbany oba hojalykmy çekmeli diýlen bir neme bolýar. Az bolsa-da bizem azrak düşünip başladyk bu ýurduň dolandyryşy bilen kim näme iş etmeli, näme işler alnyp barylmalydygy bilen baglanyşykly azrak bolsa-da düşünje bar, diňe mende däl, halk köpçüliginde-de emele gelip başlady. O gaz turba nireden geldi, näme üçin o siz geçirdiňiz, näçe mukdarda geldi, bahalary, nir näçe kim töledi onuň bahasyny diýlen Sapar aga birentek soraglar bar siz gürrüň berip başlasaňyz. Ol kemine bir iş edýän adamdan näme iş etdiň diýip işini soramak, o iş barada gürrüň etmek kyn zat. Menä boýnuma alýan bu zatlary kän başaramok, bir peýdalydyram diýip hasap edemok özümçe. Belki-de peýdalydyr, men bilmeýän bolmagym mümkin. Ýöne plan zat etdik diýip gygyryp neme edip ýörme-de bir sen aýtmaly däller, ol aýtmaly adamlar bar, şolar aýtmaly. Esasy neme, ýöne o Türkmenistanda olar ýalak neme düzgün ýok eken, biz bilmändiris. Ondan buny diňe töhmediň aşagynda galmazlyk üçin aýtmak mejburyýetinde bolýar-da, şu wagtky ýagdaýda şeýleräk. Neme Buny düşünmek üçin bir ýa pikir ýöretmek üçin biz biraz näme iýmeli. Ilkiräk büyük nemelerden başlamaly. Ýa men adym, familiýam 94-nji ýyldan bäri, 94-nji ýylyň 29-njy iýulyndan bäri Türkmenistanda gadagandyr. Özem agzama-da howpludyr, ýöne gadaganam däl-de. Ol 25-nji sanjardan has öň 94-nji ýyl nire, ýa-ki 2002-nji ýyl nire arasynda. Näçe 8 ýyl tapawut bar-da. Owo. Näme üçin men nemem adymy tutmak howply hem gadagan. Bu gadaganlygy näme üçin girizýärler? Buň bir bir, bir sebäbi bolmaly-da. Özem buny gadagan etmek üçin bir adam ýöne gadagan diýen bilen bolanok. Giden gurluş bar, KGB diýip bir gurluşy bardyr. Şo taýdan başlamaly, ondan halkyň içine siňdirmeli. Owo, şu adyny tutmak gadagan diýip. Owo, her edara çenli gitmeli. Bu bir giden işdir. Bu ýöne bolýan zat däl bu zatlar. Ondan ýurduň daşynda da seň adyň tutulmaly däl. On diýmek, o taýda da adamlar bolmaly. Ol bir adamyň, iki adamyň iş däl. Indi diňe şu operasiýany şu ýagdaýda saklamak üçin. Belki ýüzlerçe adam görevli bolmaly-da, ýaňky işli, aýlykly, günlükli, o çöregini şondan iýmeli. 94-nji ýyldan bäri ine şu wagt näçe wagt? 28 ýyl geçdimi ýa 30? No, 28 diýip alaly. O 28 ýyllap ne bir gadagan bolan adam men. O näme üçin? Bu bu, bu sebäbi bolmaly. Men o menden uly bar men ýalňyşlyk edip bilen adam, işleýän adam benim da ýalňyşlyk edip biler. Ýöne men eden zadymdan utanar ýalak, çekiner ýalak, ýa-da şo jenaýat bolar ýalak, ýa-da zelelli neme eder ýalak eden işim men ýadyma düşenok. Gaýtam men eden işimi hiç kim agzyna alyp bilenok. Ony görmez ýalagam däl-de ol işler. O ýöne etmedik işimi elmydama ýakan nemede sahnada saklajak bolýarlar. Ol da bir töhmetiň bir nemesi, formulasy, onam üýtgeşik üýtgeşik öwüşginlerde her ýeri çekip neme diýerler-de. Buň bir sebäbi bilmedim. Nyýazowyň özi, şul oglan bolýar, işläbersin. O işini bilýär, hünärini bilýär. Diýip bilme ýagdaýam ýokmykan diýenden men. Sebäbi oň nemesine oň nemesinden hem çykýan bolmaly. Buny şular kukla bolansoň şuny ýok etmeli diýen bolmaly-da. Ýa-da neutralizowat etmeli. Ýa-da sakladan aýyrmaly, ýa-da adamlaryň diline düşmez ýaly etmeli. Diýlen bir neme bolmaly, o da ýa-da hökman Nyýazowdan çykmasam däl, aňyrdan gelýändir. Sebäbi yza seredip görýäs-de, men bir uly wezipä eýe bolan adamam däl-de. Zam ministr, men nalak 8 sany zam ministr bar. Şoň içinde men birinji zamam däl-de, birinji zam Çaryýew diýen. Aliýew diýen, Bäşim Çaryýew diýen. Men bir öz pudagym, nemem. O ondan bize ministerstwany berenlerinde O taýda hiç zat ýok. Noldan täzeden guruldy. Hemme zady täze Türkmenistan gurluşy gurşumyz ýaly. Hemme kadrlara çenli, sistemasyna çenli hemme zadyny täzeden gurduk-da. Özüm kulçewoý nemesine men özüm etdim şonuň. Ştatny raspisaniýasyna çenli kadrlaryň 90 prosentini men özüm çöpläp ýördüm. Ol işler ýalak edenim özüm, o işledenim özüm. Ha, ondan öňem agroprompererabotka diýip bir neme bardy. O da dollar. Oturmaly oturgyjymyz hem ýokdy. Kanak stulumyz bardy. Birem köne stol. Telefonumyz hem ýok. Jaýymyz hem ýok diýdili. O taşlanan oblselhoztehnikanyň jaýynda. Şo taýdan Türkmenistanyň bir 60 prosentini ykdysadyýetini dolandyryp duran bir uly bir nämä getirdik-de. Ol öz-özünden öz-özünden bolýandyr öýdýän adamlar gaty ýalňyşýandyr. Şo döwri göz öňüne getirip görmeli. Ony ýaňky biz wezipe berenlerinde taýyn wezipäň üstüne ertenoklar, boş ýer berýärler. Pikirlerem ýok. Pikirem biz berýäs. Şeýle bolmaly. O buňa şeýle temalary bolmaly, şeýle de işlemeli diýip şolara, ýagny şoňa ukada gol çekjek adamlara düşündirýärdik. Bu zatlar şeýdip döreýär. Gol çekjek adam. Akyly ýa nemesi bilen döränok. Hemmesi öz men kellämden çykýan zatlar bular. 90%. Ha, maslahatlaşylýar, o okey diýilýär, bolýar diýilýär, ýok, bu taý beýleräk bolsa diýilýär, bu zatlar bolýar. Ýöne e, noldan noldan aşakda. Karz alyp başladyk özüm e, näme agroprom pererabotkany başlamyzda döwlet ýa oborotny sredstva diýerler-de. Ýa sermaýa, başlangyç sermaýa berdiler. Döwlet edarasy, men kakamyň edarasy däl. Şony bermediler-de. Ýene ondan Minfine gitdik. Aman Baýramowiç diýip ministr finans bardy. Ol men düşünemok diýdi. Men orunbasarym bardyr diýdi. Krasnitskiý diýip bir orunbasar bar. Ya Krasnow diýen şolar ýalak bir ady bar. Birinji orunbasar şo çözýär diýdi bunu. Ondan baryp düşündirdik şeýle şeýle. Ýok diýdi, pulumyz ýok diýdi. Nähili puluňyz ýok? Bu edara meň edaram däl. Ne ukaz berýärler, şu gurmaly diýip berýärler diýýär. Bu obrotny serişdesi bolmaly. Sermaýa. Işgäre aýlyk bermeli, sen işgär alaňda oňa ýok diýýär. Ýok zady men saňa nädip bereýin diýýär. Ukazyňyz bolanda-da bolmanda, onda näme üçin bu ukazy olaryň wezir-de diýýärler-de, her ministerstwo ýa ukaz çykanda. Bunu aşagynda seňem, siziňem nemäňiz bar diýýär, goluňyz bar. Aý, ben neme edip, o iň soňy neme gürleşdik. Karz beriň bize 365 müňmi million rubl gül neme etdik-de. Alty aýyň içinde yzyna gaýdyp bermeli şert bilen aldyk. Ine, biz e, agropromperrabotkany şeýdip işletip başladyk. Ol o Soýuzyň bu zatlary düşünmek üçin şo döwrüň nemesini, taryhyny göz öňüne getirmeli-de. Bu ýaşlar, bu günki ýaşlar bu zatlara düşünip bilmeýär. Ýöne şo döwürde işleşip ýören nemeler bolsa, eýýäm olaryň köpüsi o dünýededir. Ýadyna düşýänler nemedir. Bu bu wagtky görýän zatlaryň ýalak zatlar ýokdur o wagt. Soýuzyň dargan wagty. Ähli 15 respublikanyň hemmesi 50-60 prosent çöken, perişan. Bu men gürrüň edýän demem 89 entäk ýykyljak ýykyljagyň üstündäki neme. Ýok, ondan şeýdip karz alyp başladyk. Sapar aga şu taýda nokat goýuň. Bolduk. Men indi ýaňky gaz turba meselesine geljek sebäbi men özüm şahsen neme şony düşündirseňiz aňsatrak bolarmykan diýen köpçüligiň düşünmegine. Bor. Ine näme üçin soraýan? Sebäbi Türkmenistanda Şu gaz çykarylyp başlandan bäri hiç gaz bolmadyk, dogry dälmi? Aşgabat şäheriniň içinde-de. Öýünde hiç hiç kim gaz ýakyp görmedik, gaza nahar bişirip görmedik. Bolsa bolsa. Bolsa-da ýarym prosent, bir prosent Aşgabadyň merkezinde bolup biler onçasyny. Hawa, indi men ine şonuň üçin soraýan, şonça ýyllap gaz, ýaňky tebigy gazyň bolmadygy öýlere 6 aý, 7 aýyň içindemi, ýalňyşmasam? Ýok, bir-iki ýyl. Ha, bir-iki ýylmy? Hawa, bir-iki ýyl. Bir-iki ýyl içinde o gaz turbalarynyň çekilmegi näçe o kilometrlap, belki millionlap kilometr. Ne, men birinjiden, ýa gaz çekmek biziň işimiz däl. Hawa. Biz nire, gaz nire diýmeli. Şu soragy berýän adam barmyka? Ýok, men şoňa haýran galdym. Siz gazam siz geçiren. Gaz nire, biz nire. O ýeke bu da däl. Gaz bol, ýeke bir gaz turba bilen bolsa o da ýagşy. Agyz suw problemesinem turbasam, onam şey dildi-de. Ha. Agyz suwum bar. O ýeke o däl. Bu ýöne ýa ýüzlerçe soragyň içinde bir sanagy Bulaň etini, süýdüni, mesgesini, şekerine çenli biri getirip bermeli. O da biziň işimizde ýöne biz getirýäs. Ýa gurluşyk etmeli, ýa zawod, fabrik gurmaly. 18 sany tekstil fabrik gurdy. O da biziň işimizde tekstil ministrligi bar. Hmm. Hiç hem biziň işimiz däl. Ýöne e, bunu edip bilýän diňe biz. O näme üçin edip bilýärdiňiz? Ony başda bir aýtdyňyzam ine. Şu bu şu gaz turbany Sapar aga bir detallaryna çenli ýadyňyza düşdüginden. Bolýar, näme gaz turba ilki bilen näme Nazar Toýlyç ulag gördün, ine dünýä gitdi. O ýatan ýeri ýagty bolsun. Bu zatlaryň nemesini bilýär. Biz şo wagt 90 milliard 85-90 milliard kubometr gaz çykarýardyk da. Ýykyljak bolup ýören wagtlar şonda alak. Indi Türkmenistanyň sarp etjek nemesi 1%-de. 1%, 1,5% ýa halkyna durşuna gazapitiw dedende neme etjegi. O şuny gürleşdik ine şu ideýanam hemmejesi menden çykýar. Onuň Nazar Toýlyýewiç tribunadan aýtdy muny. O sag bolsun aýdyp bildi. Biz oň galan zadyny ederis diýip neme etdik. Sebäbi bir 150-180 müň ton tolstostennyý gazowy turba gerekde. Ol dürli diametrde. Ýogynam bolmaly, inçedem bolmaly. Şony özem gysga wagtda getirmeli. Etjek bolsaň şeýle bolmaly. Ýa biziň gazlaşdyranymyz bir bir etrap däl, bir welaýat däl. Ähli respublika. Ol göz öňüne tut bir göz öňüne ýa iş bilýän adam bolsa göz öňüne getirip görsün. Şuny bir iki iki ýarym ýylyň içinde Ya bilmedim 100% bolmasa bolmadygy mümkin. Ýöne 95-98% bolandygyny bilýär. Onuň agyz suwy ýok-da. Grant ýok. Obalarda grant ýok. O suwam özem problema. Ýöne şu suw bolaýanda-da neme gapa barar ýaly neme ýok, wodoprovod ýok. O da bir 50-60 müň tonna turba. Hmm. O biz olar ýalak nemämiz hem ýok. Ýani Türkmenistanyň gaz üçin 150 bolsa, eýleki üçin hem 70-80 müň, 200 müňden kän turba gelmeli. Şo gelen turbany ýöne düşürmäli. Ol galan zadyna biz gürrüňem edemzok. Şo düşürmäni Türkmenistanyň kuwwaty ýok, moşnusy ýok-da. Düşürmek üçin winçler, kranlar gerek-de. Ondan ony saklamak üçin hem giden bir ýa ploşatkalar gerek. Suwdan goramaly. Owa, Günden goramaly. Ol ýaňky dillan satdym 200 müň ton. Ne ýöne 150 müň tonuň 2,5 müň ton neme sastap bolýar, neme wagon bolýar da 2,5 müň tat neme. Ýöne 100 wagondan sat neme edeňde dünýäň sastaby bolýar da. Türkmenistan olar ýalak moşnusy ýok düşürmäge. Indi şu zatlary ondan durmuşa da geçirmeli bunu. Gazy ýöne turba getiren bilen bitenok. Bu giden gurluşykçy nemeler bolmaly. Ähli respublikada bir, bir etrap, ýa bir oblast däl. Bunu adamlar ýaňky göz öňüne getirip bilenoklar da. Ol bu atlaň ýaňky bu ol men aktiwist, aktiwist näme diýip ýören adamlaryň pikiri bilen ýa nemesi bilen boljak zatlar däl bu zatlar. O döwlet derejesinde düşüneňde de, ýa şuň guramaçylygyny etjek bolup göräýiň. Şu ýa turbany eline berden üçin han ýerine ýetiriň diýip bu ýere gaýdaýmasyn. Ýüzlerçe PMK gerekdir. O taýda işçi güýji gerekdir. Oň swarkasy bar, maşyny bar, transporty bar, o tehnikasy bar. Bu zatlary gysga wagtda, ýa 2 ýylyň içinde nädip gurnaljak? Ana gurnýan bolsalar bizden soň 30 ýyl geçdi-de. 1 kilometr a turba çeken ýerler bar bolsa aýtsynlar halk. Hmm. Ýöne ne etdik bunu. Indi halk gazy ýakyp ýörde. Bir köpük tölän bolsa bir metr turba üçin ýa-da şu tak çekilen iş üçin halk bir manat tölän bolsa ellerini ýüregine goýup aýtsyn. Sapar aga siz nireden puluny? Oňa geler. Döwletiň býujetinden bize ýa şu zat üçin göberilen pul bar bolsa dokumentler ýerindedir. Alyp baryňdan serediňden göräýiň. Ýok. Ýok diýjek bolýaňyz ýa. Ýok. Ýok diýjek bolamok. Ýok. Sebäbi döwletiň býujetine de pul berýärdik. 60% býujetini berýärdik üstüne. Ol olardan pul alma däl. Biz ýene olara pul berýärdik. Hmm. O bu zatlar nirden diýen? O nirden diýýärler. Soň Sapara gorkarlar da, menem gorkaryn ine. Bu ýagdaý. Turba gelýär, pulam alanok, gaýtam üstüne pul berýär, bu nädip bolýarka diýip. Bu ýöne demäň edilen işleň bir kiçijik bir bölegi. Hmm. Ol biz ol suw ýer reformasy barada, oň ýa material tehniki bazasy barada giden bir aýratyn gürrüň etmeli. Oň nemesi bu gazyň nemäň nemesinden hem ullakan. Obýomam. Pul mukdary. Hawa. Türkmenistan olar ýaly serişdesi ýok. Şunam ýok. Ne etjek bolýan bolsalar etip görsünler, görkezelim. Bir etraby neme edäýsinler. Ýok, etraplary birleşdirip kiçeldip barýarlar şu. Ýok, bir etraba gaz çekip bersinler, göreli nädip edýärler. Näçe pul çykarýarlar, näçe wagtda edip bilýärler. Sapar aga ýadyma düşýär şu käbir obalaryň ýarymynda ýa-da soň oba ulalýar-a, giňişleýär-ä. Hawa. Şu giňişlän ýerinde gaz ýok-da, gaz turbasy. Balon ýakýarlar. Men 94-nji ýylyň 29-njy iýulynda meni Paýzygellini işden aýyrdylar-da. Şo günden e, şul işlerin hemmeje durandyr. 100 prosent. Hmm. Sebäbi finansiýa etmäge ýagdaýlary ýokdur. Owo, oň ýerine näme diýendirler? Owo, Yklym e, ýa Türkmenistanyň pagtasynyň 3 ýyl ekiljek pagtasynyň puluny alyp gaçyp gidipdir diýerler. Hmm. Özüm e, daşyna iberenem özleri. Sapar Seýidow bilen gürrüňimi men öň gürrüň berdim, gaýtalap oturmaýyn. Ýöne ol ýatladyp geçeýin. Ben 29-nda işden aýrylan bolsam, o birine ýa Sapar Seýidow, ýa KGB-nyň başlygy çagyrýar-da meni. Indi gürrüňler detalyna girmäli. O indi niräk gidersiň? Otpuska gidersiň. O Türkiýä gidersiň diýip özi agzyma çeý çeýnäp berýär. Hmm. Onuň ertesi irden ondan gitmeli boldum men. Otpuska gitdim hakykatdan hem. Badel Kadyra baramda 7 ýylmy 8 ýylmy otpusk almandyryn. O otpuska diýip çyk. Soňam yzyna almadylar. Onu näme üçin diýip soraýan ýok. Hmm. Gaçdy diýýärler. Men Sapar Seýidow bilen ýazyşmam arada habar gatnaşýan adamlar bar. Gelme, ondan aňryk git. Sen öz başyňa özüň bolup biziň başymyza bela getirýäň. Näme üçin gelýär Sapar aga? Men aýdyp bereýin näme üçin. Bu Nyýazowyň nemesem däl, Nyýazowam gurjak. O buny görýän, neme edýän nemeler bar. Bular ýaly adam bolmaly däl diýýärler. Türkmende bolmaly däl diýýär. Ýok, ýok. Sebäbi ýa biziň eden işimiz bir adam ömrüne sygjak iş däl-de. Ýöne gysga wagtda özem bir men bir 2 ýyl zam ministr boldum. O 2 ýylam ýaňky agroprom perrabotkada orunbasar boldum. Bu zatlar ýaňky gysga wagtda ýurt çöküp ýykylyp ýatyrka o ilmäne çörek tapylmaýan ýören wagtlary bolmaly. Başga nemelerde. Şu zatlary edip bilýän adamlar ertir näderler? Özem hiç ýeri pul geçenok. Näme üçin siz edýäňiz diýýär-de. Ol ýeke bir turba däl biz. Ýa saglyk ministrligi bar. Şol dermanlaryny bize berýärdik-de. Puluny töläp berýärdik-de. Derman gerek şu puluny töläp beräý diýýärler, ha? Owo. Ýa türkmeniň manady hiç ýerik ýaranok-da. Ýa rubl wagtam ýaranok, raçot müşot diýip neme açdylar-da. Ony hemme kişi bilýändir. Şo döwürde ýaşan adamlar hemmejesi bilýändir bunu. Işlän adamlar. Hawa, ol ýöne ol galam oýnadyp çörek iýip ýörenler şuna çenden bilýän däldirler. Olaryň demesine däl ol ýöne iş eden adam, iş işiň içindäki adamlar bilýändir. Türk Türkmenistandan hiç ýerik normal nemede pul geçenok. Sebäbi onça önüm satanok. Ýa graşot şot diýmek näçe önüm daşyna satýan bolsaň şonça-da puluň bolýar. Şoňa zat alyp bilýäň. O Türkmenistan şunam hiç zat öndürenok. Olar ýalak nemesi ýok-da. Şo adam şonda alakdy. Gazyň, nebtiň puluny alybam bilen okdular. O wagtlar eýýäm ýaňky gazyň näçe çykýanyny, niräk gidýänini ýaňy-ýaňy düşünip başlan wagtlar. Hmm. Şoň üçin hemme zady edip bilýän bolsa üstüňe ýükleýärler, haýyş edýärler. Hmm. Soň yzyndanam bolsa o daşary ýurt iberýärler. Ýok, indi beýik halka beýle hyzmat etseň, şeýle bolmaly bolýarmykan diýende. Sebäbi beýik türkmen halkyna özem mugt ne adamlar. Şu wagta çenli neme diýen däldir. Näme üçin bir ýerden ýa turba geldi, gaz geldi özüm hemme zat mugt diýip sorag berýän adam ýokdur. Hmm. Ha, bu myžžygyny çykarýarlar o tarapyndan ýa syýasy tarapyndan ýa biziň beýik serdarymyz. O biziň beýik serdarymyz şeýt näme etdi diýip. Hmm. O, o tarapyny näme diýerler? O, ol beýik serdaryň hem nemesi o ýa şul adamyň adyny tutmaly däl, hiç ýerde neme etmeli däl diýýäniň düýp sebäbi o ýa eden zadymyzy ýöne aýtsalar hem bolýar-da. Bu gizler ýalak adam däl, gaz çekilmedi diýip bilýän adam bolsa, aýtsyn da şu 4 million, 5 million adam bar. Özüm hemmesi ulanandyr. Gaz ulanmadym diýen barmy içinde? Ulanmak däl Sapar aga şony ýaňky kükürt çöpi almana gysganyp şo gazy açyk goýýar. Hawa. Öçürmeýärdiler şony. Şo gaz Beýik halk şeýleräk bolmaly. Beg bolmaly. Ýöne biziň işimiz hem däl ol. Hawa biz ýöne halkymyza Yani şo döwürlerde adamlarda bir eýforiýa diýip bir zat bardy kemine. O siz buny düşünip bilmeýäňiz, sebäbi o nemäni ýaşan dälde. O şo döwürde Türkmenistan bu wagt ýa Singapur diýen Singapur sen guruňda bolmaly. Ya şo templer bilen gidende. Biz aýdyp otyrsak bir ýylda edilýän zady. Bu ýöne biziň eden zadymyzyň bir gijijek bölegi. Agramly bölegi hem däl. Ne 18 sany, 17 sany şu wagt toşuny neme demok. Tekstilni fabrik gurduk da. Hmm. Hawa. Döwletden soran. Býujetden çykaryp şoňa şo puluny beripmi döwlet? No. O. An şo fabrikler nirde? Kim işleýär şu wagt? Şonuň nemesine o geýim gejimli giýen barmy şonuň? Owo. Men hem eşidemok ýa şol tekstil fabriklerden bir mata çykypdyr ýa köýnek çykypdyr. Onam nätdiler ne gurana ne biz guran bolsak oba hojalyk gurdy bolýar-da. Hmm. Biz o pul nirden alamyzda da oba hojalygyň adyna gidýär-de. Ýöne ony aldylar-da, ýaňky ýeňil senagat ministrligi bar-da, şoňa berdiler. Hmm. O, o hözirini şolar gördüler. Ya biz aýran soňlar. Biz wakak bunu edip bilmeýärdiler. Biz wakak bunu hiç birine edip bilmeýärdiler. Şu wagt edip ýören zatlar bar-da. Mümkin däldir. 8 müň, 9 müň tane hususy firma bardy. Şolar şu wagt köpüsi hemmesi bolmasa-da bir bölegi milliarder bolmaly. Özem şu adam bilenerler bar. Dollar bolmasa manat nemesinde, eýlek nemesinde etjek zadyny edip biler ýalak ýagdaýlar bardy. Bir däl, iki däl, 7-8 müň sany. Bunam bir günde 98-nji ýylda bir günde Nyýazowyň goly bilen ýapdylar. Adamlaryň ýadynda däl näme şu zat. Näme üçin ýatlanoklar näme şo ýaşda diri galanlaryňyz bardyr. Bu millete men gaty geň görýän. Şoň üçin näme e, beýik millet diýen. O beýik millet diýen onuň eden zadyňy aýdaňda-da aýtmaňda-da gazyny ýakyp ýörenden nirden gelýänini bilmeýän adama sen näme diýeňde O Ýa raýat diýen nemäň üstüne barýar-da. Owa, Sapar aga, indi şol näme üçin owa şu plany bilmändirler diýip temamyz şol-a bu günki gün. Ýa şo taýda imperiýa ýeňildi, owa, ýeňilmeginiň owa sebäpleri bar, imperiýa bar ortada ýöne O näme üçin şony o bilmediler, şu imperiýany görüp bilmediler diýlen ine soragyň üstünde gürrüň edýäs-de. Hawa. Indi hawa bu Sapar aga ine şo döwürler adamlar düşünen bolsady, o näme düşünen bolsady, o bir birlere bir iş edýär, ylgap ýör. Hemme köpçülik däl, ýa 4 million adamy göz öňüne tutup aýdamok men bärde entek. Şu işi görüp ýörenler bar, ýaňky ine turba gelen wagty düşürenler, şony geçirenler, ýene näme o tekstil açylan wagty bu zatlar o sowet döwründe bolmadyk zatlar boldy diýdiňiz. Ol nä K K 700 my K 700. Şony gürrüň beriň Sapar aga, maňa gürrüň berýäňiz-de, ýöne ekranda gürrüň bereňsoň ony. Şony şonam bir gürrüň beriň soň muny dowam edeli. Bir demede bir 600 sany Kasym Sot getirdik. Bir bir partiýada. Ne özüm Sankt Peterburgda demek Kirow zawody Sankt Peterburgda. Men şo taýda 2 hepde neme etdim. Gije gündiz ýatyp turup o. O Putin aga bize hyzmat edýärdi şo wagt. Nemäň Sobçagyň orunbasarydy Putin. Men şo şo taýlardan da bilýärdim. Ol demek Kirow zawodynyň direktory o ol ýa Türkmenistanyň ministrini ýa premýer ministrini kabul edýän adamlar däl. Ol şäher ýalak zawodyň içinde 10 nomerli awtobus ýörýär. Giden gaty ullakan, aýlyga ullakan zatlar. Ondan bir ugruny tapyp şo priýomna bardyk şo direktoryň. Aha. O 500 sanak gerek diýen bolun deme diýär. Sen men bilen dalga geçýäňmi diýerler türkler. Ha, sen meni oýnajak bolýaňmy? Sizi ýa bu bir trillion adam diýip kabul etdik bolun siz o agzyňyza gelen gürläp otyrsyňyz diýen ýaly diýip. Näme üçin eý diýýär? Onuň o siziň diýä 20 ýylyň nemesini galdyryp nemetdi-de, raznarýadkasyny. O ýylda 15 O iň kän alan bir ýyl alypdyr, 25 sany Kasym Sod alypdyrlar-da. 500 diýýär-de, siz diýýär, Garagumumy diýýär, tekizlejekmi diýýär. Hawa diýýän. O puluňyz ýok diýýär, bolmaz diýýär, sizde bolar ýalak diýýär. Bolmagy mümkin däl diýýär. Özem diýýär, şu wagtlar diýýär, ol respublikadan bu respublika pul geçenok diýýär-de. O biziň işimiz diýen men. Sen ne kofe ber, kofeň içip bolýança puluňam geler, pul gelmese abizowkasy gelýär-de. Ne pul geldi ýolla diýip, ýa telegrammasy gelýär-de. Ha, telegram. Şo geler diýip. O şony ne 2 milliard näme şo wagt ýadyma düşenok dünýäň puly. Özem 2 hepdedenem şolaň bahasy 2,5 esse gymmatlamaly. Onam bilýäs biz hemme informasiýany bilýäs. Moskwaň içinden e, näme karar aljak bolsa bir hepde, bir aý öňünden şo razrabotka edip ýören wagtlary bilýärdik. Ýeltsiniň gapdalynda giden bir adamlarymyz bar. E, islendik ýerden bizden informasiýa alýardyk. Hiç nemesi ýok. Soň nädip berdi Sapar aga Kasym? Owa, töläp berdik biz 2 sagadyň içinde töläp berdik pul. O nemede Moskwada Uncom bank diýip bank bardyr. Ne nemesden çykar, ony soň bankrot etdiler. Biz aýrylan soň etdiler ony. Neme Russiýa iň uly banklaryň biridi, çasny banklaryň. O Winogradow diýip nemesi bardy. Başlygy orunbasary Kuznetsow diýerler. O şoňa ýöne oturan ýerinde telefon edip geçir diýer. Biz şoň iň uly kliýentdik. Hmm. Şoň 60 prosentini biz neme diýerdik-de. O biz işden aýrylan soň olaň neme diýer. Hmm. Olar batdy. Biz bile personalyny absurd edýärler. Ondan ortada puly nädip geçirýär diýip, şo taýda isledik nämämiz pulumyzy ýatýardyk. O Türkmenistanyň ähli öndüren ödümini, 2,5 ýyldaky öndüren ödümini goşaňda-da şo zatlaryň bahasyna ýetenok. Hawa. Ogurlyk barada gürrüň edýärler-de. Diňe Türkmenistan Oba hojalyk ministrliginiň ähli öndürýän önümi 1 milliarda ýetýän däldir, 1 milliard dollar. Indi bir gelýän zatlary hasap edip görüň. Gurulýan zatlary býujetden hem hiç zat almaýan bolsaň, býujetiň hem 60 prosent sen berýän bolsaň. Bu, bu zatlar bir göz öňüne getirip görüň, ol açyrsow diýilýän ol däldirýär-de. Ol näme bular ýaly türkmen bolmagy mümkin däl. Diýdi. Ne может быть diýär. Hmm. Öz agzy bilen aýdýar. Öz piyan bolanyny aýdýar. Ol men aýdanok. Ýa tabutinlikler bar da. Bäşim Çaryýew Aliýew diýär. Ol hmm. men ýanyma geldi. Ýok. Ty kakoý näme näme diýdi. Näme diýdim ol Açyrtow şeý diýär diýär. Hmm. Poşli его nahrin. Sapar aga ýöne şolar o baş belasy boldy soň dogry dälmi? Ýok, şolar bolmaly, ol Nyýazow bolýar şular. O işläbersin diýende de edip biljek zady ýok ekende. Nyýazow şu wagt düşünýäs biz. Ol oňa. Ýöne ony ele aldylar, oň hiç zat görmedik diýme, bu soň onda ol ýa Hudaý durun öýdüp, onam ynandyrdylar. Bu şo şomkan diýip däldiräp neme edip ýör. Ondan gorkýar. Sebäbi men adyny tutmak gadagan. Şu işleri edip ýören adamyň adyny tutmak gadagan. Ol 25 noýabrdan öň. Ol 25 noýabr ol öz başyna neme-de hekaýa. O näme üçin gadagan bolsun? Ol men alak 4 million, 5 million adam bar. Menden şolar ýaly howplumy? Ýöne adam tutanda näme bolýar? Mysal üçin. Hmm. Ýok, ýa meň ýaşymdaky adamlar, ýaşan adamlar bilýändir. Näme üçin tez çykanok, men oňa-da haýran. Bir sorasaň, näme üçin gadagan adam tutmak? Hawa ine şol näme üçin bilmändirleriň hawa nemesini gözleýäs Sapar aga näme üçin sesini çykarmaýar bilýän adamlar bar köpçülik ýa 5 million adam 4 million adam bilme ne hökman däl bilmege şo döwürler hereketli döwürler töweregindäki işläp ýören adamlar töweregindäkiler hawa Sapar aga ýurduň içine 600 sany Kazim Sot geler-de Ol Kazimtoda hiç 10 müňläp traktor, kombaýn bu zatlar gelýär. 10 müňläp ol ýöne neme bu zatlar hemmesi halk gördi bu. O şoň metallomyny satyp 3 ýyl ýaşadylar. Ýöne şu gelen zatlar diňe metalloma berip, türme işletme, ulanma beýlede dursun. Ýöne metallom edip, Türkiýä, Eýrana satyp. Hmm. Özem şo gelen tehnikaň bir kolhoz bize 5 manat tölän bolsa ne aýtsynlar. Lira alanyňyz bar bolsa eljagazyňyzy ýüregiňize neme diýip demedi. O para mara beýlede dursun ýöne döwlete biz şuny aldyk diýip pul geçiren bolsalar aýdaýsyn. Ýa şo zatlaryň hemmejesi nä oba hojalyk ministriniň ýa zabalansowy şodunda algysy bar ýaly edip goýlandyr soň spisat edilendir. Sebäbi albom bilen ýok, sebäbi bizden çykan pul dälde. Bular ogry näme bolýarlar? Ýöne men iň bolmanda eden zatlarymyň bir 5 prosentini diliňize getirip erkek bolup aýdyp berip bilseňiz, ha buňa düşünme beýniň ýokdugyny bilýän men. Bu zatlary görmedik adamlar nähili düşüner? Ýok, indi e, Sapar aga şu zady o gizleýärler diýdiňizde. Men bir zat gürrüň bereýin. Bu o siz döwrüňizde-de bolan, owa, ine siz özüňiz gürrüň berýäňiz. O sizden öň e, bolan e, näçinji ýyllar? O 35-nji ýyllarda bolan wakalar bular. Bu 10-njy ýyllarda bolan waka. E, dowamly aslynda bolup gaýtalanyp gelýär. Indi men e, öňümizdäki günlerde o çykaryp görkezeris teksti bilen bile ýaňky Söýegowyň ýazan makalalary bar. Bu barada ýaňky türkmen aýdyňlary diýip geçýär, ýaňky jeditçi diýip geçýär. Hmm, türkmen jeditçileri diýip, ýaňky aýdyňlary bolýar, täzelikçileri bolýar. E, şo taýda-da entek ýaşy 25-30 aralygyndaky pikirlenip bilýän ähli e, ýaş nemeleri öldüripdirler. Her 30 ýyldan her 30 ýyldan hawa her 30 ýyldan her 10 ýyldan hem ara ara nemesini neme diýerler. Hawa. Şeýleräk bir ýagdaýy bar bu nemäniň ýa 25-nji noýabr meselesi hem edil şon ýaly. Ine kim näme şu Türkmenistany bir özbaşdaklyga dogry alyp gidýän bolsa şonuň öňüne bir zat neme diýýär. Onam ogry edip görkezýärler. Hawa. Mafiýa edip görkezýärler. Ýene bir zat, halk duşmany edip görkezýärler. Diýip ýören adam ýalak edip görkezýärler-de. Ýa monstr. Ine Sapar aga eger şunuň ýaly hawa mafiýa ogry bolsa hawa 600 sany hawa K 700 hawa müňläp hawa traktorlar on müňläpmi diýdiňiz? Oba on müňläp. On müňläp traktor. Oba hojalygynyň 3 ýyl ulanjak ähli tehnikasy bardy. Transportyndan e, traktoryna çenli, plugyna çenli. Aha. 3 ýyl, 3 ýyl hiç zat alman ýaşap bilýänler. Ha. E, şol ýaňky e, Ýer suw reformasyny etmek üçin ilki bilen material tehniki bazasyny taýynlamaly. Şonuň üçin getirdiňiz ha bir ildeşimiz sorapdyr Kasym näme bolýar diýip sorapdyr-da. Ine jogaby. Şu ýer sürmek üçin iň uly sowet döwründe çykarylan traktorlar. Ýer tekizlemek üçin şo kasymsotlar bilen bir Maroblus ýalak, Maroblusyň sürülýän ýeri bardyr. Şonalak ýer açdyk. Gumlaň içinde tarp berlerdi. 150 müň ton neme gektar ýer açyldy 2 ýylyň içinde. Bu öňde getirip görüň. Dillaň zatdyr bu zatlar. O taýyk suw barmaly, ýol barmaly, elektrik barmaly, ýer tekizlenmeli. Adamlar göçüp barmaly, ýaşar ýalyk ýagdaý bolmaly. Yani götüňizde gaýratyňyz bar bolsa biriňiz çykyňdan görkeziň ne bizden 50 ýyl yza ne 30 ýyl hem öňe biriňiz şu ondan birini edip bilen bolsaňyz çykyňdan aýdyň. O şuň üçin o döwletiň býujetinden şunça pul goýberip diýip bilýäniňiz hem bolsa aýdyň şony. Döwletiň dokumentleri eliňizde. Ne KGB-nyň elinde, baş siziň eliňizde bolmasa. O ne şoň üçin meň adym gadagan. Ýa meň adymy tutsalar eden işini hem tutmaly bolýar. Şu döwründe şunalak zat edilipdir diýmeli. O adam ýok, problema ýok diýilýär-de. Mesele şo taýda. Özem ol 25 noýabrdan öň. Bunu görmeýän adamam ýok. Ne Türkmenistanda iş adamlary bardyr. Ýa biziň demämizde neme diýýär. Men töweregime gelip ýa-da göni ýanyma gelip işi çözülmän giden adam bar bolsa, elini galdyrsyndan çyksyn orta. Ýa-da maňa iki şaýy getirip berdim bilen men şu plan iş üçin ýa-da işe girmek üçin diýip bilýän adamym bolsa getiräýsinler. Hmm. O biz ýaňky o zatlara mätäç adam däl. Men howadan pul ýatýardyk diýýär. Hakykatdan hem howadan ýatýardyk. Ha, o nädip ýasalýar ol biziň öz işimiz ol ýaňky bunu hemmejesini size düşündirip bermek nemämiz däl bir gapdaly. Hakykatdan hem jenaýat. Neme zady ýok. Ýöne onam bilýär. Hmm. Ýöne imperiýadan o biz almaly zadymyz kän. Näme şu gazoprovod družba bar, Türkmenistandan Ukraina çenli neme gidýär, gaz gidýändir. Hmm. O. Biz şu galan bolsak ýerimizde şu turbanam alýardyk orslaň elinde. Ha. Şoň güýjümiz bardy. Ýa hereket edip bilýärdik, alyp bilýärdik. Biz Ýewropa arkaýyn gazymyzy ýa nemäni şu sistemany öz elimize alýardyk. Sebäbi biziň pulumyza gurlan. Onam edip bilýärdik. Rahat. Sebäbi pagtaň çykýan ýerleri bardy. Portlar bardyr. Riski port diýär. Onuň Odessada bardyr, Ribny diýip bardyr. Çop diýip ol ýa Çehoslowakiýanyň demesinde bardyr. Bu Dalny Wostokda neme bardyr. Norilsk zat diýip. Hemme portlary elinde geçirdi. Hmm. Nädip bolýar Sapar aga? Işleseň bolýar bu zatlar. O iş tapdan gorkuň ok, ürküň ok, mümkinçiligiň bar. Kelläň işleýär. O sen ähli Sowet Soýuzy görüp dursuň da. Ýa dron diýilýär, dron ýokardan uçuraňda o nirde nämäň bardygyny, nähili işleýändigini, o içine de belet bolansoň bu zatlary Näme üçin beýdip? Ine Çelýabinskiň metallurgiýa zawody bardyr. Bir aý Türkmenistan işländir. O direktory kim görýärdi? Bu pul nädip berjek diýýärdi. O näme gerek diýip soraýardyk. Arak gerek diýýärdi. Ol pul bereňde de zat o wagtlar pul saman ýalak zat. Aragatnaşyk nemesi barysy ýykylan. Hmm. O bir kwagon arak iberdik nemede. Işi, işi bir gutaryp bildiler bu sapar ha. Hemme zat bu var. Hemmesini bilýär. Näme iş etdiler olar o taýda? Ay näme iş etdiler? Bize turbaty ýörite adamymyz oturdýar, bize turbatyny ugratmaly. Ha, şo ugradylan turbalary ugratmak üçin. Owa, hmm. zawodlardan şeýdip alýardyk ol. Baryp ýöne turba gerek diýen bilen berip ýören nemeleri ýok. O wagt ýaňky şo döwri göz öňüne adamlar getirip bilenoklar-da. O wagt sistema ýykylan, hiç kim näme etjegini bilenok. O bir näme etmelini çalarak şolardan bir ädim öň gowy bilýän bolsaň, o sen eýýäm atyň üstünde. Olar pyýada. Bir adam serişdäň bar bolsa, o da şonda alar. Ol ýa Türkmenistanyň içinde adamlar näme etjeklerini bilmän elini galdyryp oturdylar. Ol beýleki respublikalarda da oturdylar. Hiç zat Özbegistan da gaty erbet ýagdaýa düşen. Bolmasa pagtasy bizden 5 etse kän. 6 etse kän. Pagta bilen baý bolup bolýan bolsa bu. Ýok, pagta garyplykdyr ol. Baýlyk diýip bular kellesine siňdiripdirler propaganda bilen şol çynmykan diýip ýörün. Pagta şu adam bar ady. Hany ekinden baý boluň hany görelim. O 30 ýyl näme etdiňiz? Pagtany ben 30 ýylyň pagtasyny tapar yklym alyp gaýdan däldir. O hany bir fabrik guran bolsaňyz aýdyp beriň. O. O näme üçin bu biriň edenini üstüni gömüp neme diýýäňiz siz? Na ola öň ors edýän eken. Türkmen däl. Özüm millet neme söýýän diýýän. Watanyny söýýän. Watançy ýigitler. O adalat gözleýän ýigitler. O adalatyň nämedigini bilip bu kelläňizde demedim. Taryhyň nämedigini bu ýüz Taryh däl, düýnki taryh, şu günki taryh. Ýok, şu günki, şu günki düýnkän däl. Ýok, muny ýoýup gürrüň berýäňiz. Ha? Onuň taryhda siziň ýoýuňyz galmaly. O hakykat bolsa gyrada galmaly. Näme edýän zatlar? Özem bunam söz azatlygyň baýdagy aşagynda etjek bolýarlar-da. Siziň edýän jenaýatyňyz ol Nyýazow, Nyýazow diýýärler. Onuňkydan gaty agyrdyr. Ol bu, bu propaganda bilen ýaňky adamlaryň soznaniýesini manipulirde etjek bolup. Türkmenistan ne gepiň tümmek ýeri kolonial nemeden çykmadykdyr. Ähli Orta Aziýa çykmadykdyr. O biziň göreşimiz Berdimuhamedow ýa Nyýazowam däl. Imperiýadyr. Rus imperiýasydyr. Şoň aşagyndan doly çykmasaňyz, ýarym çykyp bolýan däldir. Çärýek hem çykyp bolýan däldir. Ine şo demede bir wagt boldy-da 4 ýyl, 5 ýyl. 94-nji, 95-nji ýyla çenli. O bir ors özüni tutýança wagt bu zatlar şo özüni tutýança edilip bolunan zatlar. Soň ondan o kim niräk barjagy görünip duransoň neme diýerler-de. Hmm. Çäre görüp ondan Sapar aga şu 94-nji ýyllarda nemede Russiýanyň Dumasynda diýeýin, mejlisinde. Hmm. Nämäniň gürleşýän ekenler diýme, öňki respublikalary syýasy taýdan iň azyndan syýasy taýdan kontrolda tutmaly diýip eýýäm 94-nji ýylda özlerini Hawa, hawa. toparlap başlan bolmaly. Hawa. Ýöne şol aralykda bir boşluk döreýär. Şu boşlukdan hawa peýdalanyp edilen neme-de 92-nji, 94-nji ýyllar arasy. Bu Orsýetiň içi nemedi şo döwürler. Ne biz hojaýynçylyk edip bilýärdik-de. Hmm. Men kim? Men hiç kime. Men bir zam ministr. Lokan wezipem ýok. Hmm. Men şu Orsýetiň içinde islendik informasiýamy alyp bilýärdim-de. Ýa şo wagt Ýelsinli-de. Ýelsiniň kömekçisinden näme çykýan bolsa şony bilip bilýärdim-de. Ýa-da şu prawitelstwosy bardyr. Ýa bir topar nemeler bardy. Ol şu wagt atlary kän neme demände-de. Gerek zadymyzy alyp bilýärdik. Özem bir aý, iki aý, bir hepde, iki hepde opereženiýem hereket edip bilýärdik-de. Ýaňky biziň alan tehnikamyz Türkmenistana gelýänçä iki esse, üç esse gymmatlaýardy-da. Ýöne şony ýöne getirip şey birine satan da ýa sen iki ýarym esseden em alýaň, peýda alýaň. Hmm. O döwürde ýaňky giperinflýasiýa özem krizis. O bunu diňe Krizis menejment diýip bir menejment bardyr. Ol oňa da talant gerekdir. Ya bilgi gerekdir. O biz şol spesialistler. Ýaňky kärsiz, hünärsiz adamlar bu zatlaryň nämedigini bilýän däldirler. Bilmesi mümkin hem däldir. O hemme zat ýaňky özi bolup duran ýalakdyr. Gazyň näme üçin mutdugyny düşünmeýän adamlar neme Maňa Sapar Seýidow bir sorag berdi-de. Bu pul diýdi, näme üçin geçirdiň diýdi. Ne Abdu Kulyýewe pul geçiripsiň diýdi. O men diýdim. Atdaş diýdim, bu bunu diýdim günde geçirýär. Bular ýalak. O bir iki günde de gel günde bir näçeden geçirýär. Näme üçin diýdi. Siziň işiňizmi diýdi. O Türkmenistandan hiç zat çykanok. Yani hiç kim hiç zat alyp bilenok, pul geçenok Orsýede. O düşündirip ber, ne ir bilen diýdim. Ýeňňeň diýdim, metki goýýam öňüňde, howwa diýdi. O şekerli çaý içýäňmi, howwa. O kartoşka bişirip berýändir, iýýäň, howwa. Et gelýändir. Howwa. Bu nämesi bar buň diýýär-de. Şolaryň hiç biri Türkmenistan önenok diýdi. Etemmi diýýär-de. Howwa diýdim. Türkmenistanyň ähli goýnuny diýdim. Howwa, soýaňda diýdim, 3 aýa zordan ýetýär diýdim. O galan 9 aý näme işlejek diýdim. Şoň bilenem diýdim, töwirini galdyrmaly bolýaň diýdim. Ony öldüribem bolanok diýdim. Ýok. Näme diýdi? Beh diýe. Ýöne diňlenýänden hem gorkýar bu gepem gula näme edip bilenok. Sen otpuska gidersiň diýip şo gysga kesdi nemeleri. O bu zatlary etmek üçin bir zat etmeli. O biziň işimiz däl. Ne et getirmek meň işimmi? Ya şeker getirmek ya da ýag getirmek. Ana Mintorg bar, Potreb Soýuz bar. O. Olar näme iş edýärdikä Sapar aga? Hiç adam edenokdylar. Şo on söwda edýärdiler. Ya sneaker satýardylar. Neme bilen Halnazar dostum ýatan ýeri ýagty bolsun. Ya Makarow bilen sneaker satýardylar. Ne şolar ýaly işler bular. Makarow, Makarow, Igor Makarow. Hawa, müjül nemeler bilen demek ýörün. Ol biziňkem ýöräp dur. Hemme kişem buňa neme bular diýär, ýa gaty baýdyr diýerler-de. Bular ýöne hemmesini Sapar bilen paýzy jüýsüni salyp göründir diýerler. Hmm. Bize gerek yerim yok. O Türkmenin manady sen maşynlap getirenden başyňy yapjak ya rubly getirende de ya bir tamasy var pul getirende näme etjek ne nämäňe ýaraýar biz o zatlara düşüp ýörüs sebäbi o ähli soýuzyň içinde işläp ýörse. Hmm. Ýöne adamlara tücare öwretdik. Yani 7-8 müň hususy kärhana ticaretdir bu. Bu döwletiň sütüni bolmaly da nemedir. Şu orta klasyň döremek nemesine o iň uly nemesidir bu. Şunu biz döretdik. Ne, biz, biziň işimiz däl, ýa hususy kärhanalara kömek bermek biziň işimiz däl. Ýöne biz edýäs. Edip bilýäs. Bilgimiz bar. Mümkinçiligimiz bar, şoň üçin edýäs. Watanymyz üçin edýäs. Men özüm üçin edemok. Men men üçin 8 9 müň sany kärhana döredip, onuň hasabyny hesibini ýöredip kömegini etmek men nämäme gerek? Şahsy özüme terezi. Men ondan sag bolsun aljak ýerim hem ýok, tanamok köpüsini. Iş düşüp gelse işini bejerýär. Kömek edýär. Ya da tekstil fabrika, yani men özüm üçin salamok, başıma yapaýyn. Yani fabrik görüp gören adam däl men. Öyle etmeliligini bilýär. Ol ýeke fabrikam däl, o biziň şo döwürde guran zatlarymyzyň hemmejesini jemläp alaňda, o Türkmenistanyň oba hojalygynyň o girdeji däl, öndürýän önümiň 2,7 essesi. Hmm. Onu galdyryň dokumentlerine serediň. Şony edip bilýän adam o nähili siziň duşmanyňyz bolýar. Men şoňa düşünemok. Men galan zada. Demek men hiç zatdan gorkamok, gorkmaýanym bir sebäbi bardy. Men alap. Altyn ýumurtga guzlaýan adamyny hawa ýok etmek bu günädir. Bir akly çala işleýän adam üçin. Ýagny siz şoňa neme bil bagladyňyz aslynda? Ýok, men üýtgeşik zat edemok, neme peýdadan başga O ýöne howadan pul ýasap, şular ýalak zatlary gije-gündiz ýatman ylgap ýören adama hmm. nämeden gorkdun? Özüm ýalňyş diýip ýa ýa Türkmenistanyň zeleline edilen hiç zat ýok. Hmm. O bize berlen aýlyk hem ullakan zat däl. Aýlyk diýlen adam nämeden. O baý bolmaga bir ýaňky aladasam ýok bizde. Baý bolmak üçin ne şu wagt Osmanow da bar indi. Orsýetiň milliarderleri. Putin. Şolar biz Moskwa baramyzda öňümizde ylgaşyp ýören oglanlar. Hmm. Abramowiçine çenli. Şolardan hem dogumly. O imperiýa Sapara şeýle neme edýän ekende şu gol astyndaky ýurtlaryň içinden akylly adam çykmaly däl. Ony ýörite diýen eken. Her 30 ýylda ýok edipdirler, onam gördük ýaňky ýazgylarda. Indi atlaryna çelli bilýäs köpüsiniň ýuwaş-ýuwaş ekrandanam aýdyp başlarys. Indi bir neme tarapy bar Sapara indi siz şuny gürrüň berýäňiz. Ýöne bundan öňki ýok edilenleriň gürrüň berme mümkinçiligi bolmandyr. Ine şu wagt ilkinji gezek Türkmenistanyň taryhynda oba bir nesilden beýleki nesle bir maglumat geçip dur. Oba, öň üzülýän eken arasy. Öň oba, öň elmydama arasyny üzýän ekenler. Ýa şu wagt menem irräk, irräk o dünýä giden bolsam arasy üzülýärdi. Şu zatlar ýene de 60 ýyldan belki de bilerdiň ýa bilmezdiň. Bilmezdik Sapar aga bu beýik millet bu zatlar bilen işi ýok ekeni beýikligini başga bir ýerden alýar milletimiz gynansakda. Bu ýa pursat aslynda düşünýänler bar Sapar aga ýa 21-nji asyryň mümkinçilikleri bu zatlary üýtgedýär. Oňa Düşünýändirler diňleýän ildeşlerimiz ine näçe adam diňleýärler ýurduň içinde-de diňleýärler ýaňky wideolary offlaýn ýaňky görnüşinde ýaýradybam diňleýärler. Indi ýaýraýar bu zatlar o aýdylmaly ýöne mundan öňki nesillerde ýok ine iň bärkisi geçen gürrüňini etdik Muhammetguly Atabaýew 28 ýa bir neme haçan doglany edil takyk belli däl. 1885 1888 diýip aýdylýar. Umuman 28 ýa-da 31 ýaşynda o ölen ýaş ýigit. Ýa Türkmenistan. Hemme zat başlap düşünýän eken özüm. Hawa, hemme zat şol ýaşynda düşünýän eken. Hemme problemany, ýa mollalar bilen baglanyşykly problemany görüp bilýän eken. Ýa Türkmenistanyň ösmeýänliginiň, halkyň yza galaklygyny, garyplygynyň hemme zady görüp bilýän, aýdýan adam eken. Şony aýdýan adam bolsa, soň 28 ýaşyňda ölmelisindir. Ýok, öldürýärler welin, o kemine, öldürenem okey, o. Düşman edip goýberýärler. Bana tapyp bilerler, ine, kezelläp ölüpdir, eýdip ölüpdir, beýdip ölüpdir diýip, ýöne oň eden işleri bar-a. Şu barada näme dil ýaranoklar. O arhiwde dur bu zatlar hemmesi. Ne 60-70 ýyl geçen soň çykaryp bolýan nemäni näme üçin şo wagt çykarmandyrlar? Ýok, şo döwrüň adamlaryna bu kapyr diýip tanadypdyrlar. Näme üçin kapyr diýipdir? Hawa, çagalary mekdebe iberiň, okadyň diýip aýdany üçin kapyr diýip yglan edipdirler. Düşünip bilýäňizmi bu milletiň beýikliginiň nirede? Hawa. Bu wagt bize näme diýerler? Mafiozi diýerler. Hawa. O näme? Men mafiozi bolsam syçybam bilmezdim, syçmana çykyp bilmezdim öýden. Hawa, ýöne Biz o özümizi mafiozilerden hem neme görýäs. Kem göremzok. Sıçmaz ýalam edip bilýäs. Ne işim? Git arkaýyn sıç. Gez, sen öz işiň. Ýöne ýalňyş zady näme üçin edýäň? O nämäň peýdasyny edýäň? Mesele şo taýdadyr. Ýöne mugtuna beýdilip ýörlen däldir. Bu biri hakyny heşdegini berýän bolmaly. Hawa. Hawa Sapar aga ýaňky neme bardy Türkmenistanda şonam aýdyp geçeli ýazyjylar soýuzy diýip bir zat gurulýar 1935-nji ýylda. Indi 1935-nji ýyl gaty möhüm bir taryh. Şondan öňürti bir giden adamlary öldürýärler. Watan dönügi, halk duşmany ýene näme edip görnüşinde gaçyp gitjek boldy ine watanyny satdy, maglumat ogurlady ýene bir zat diýip bir giden adamlary öldürýärler şolaryň içinde-de Gaýgysyz Atabaýewlaram bar. Şonuň dostlary, daş töweregi olar bar. Soň siziň bilmeýän birnäçe adamlaryňyz bar olaryň atlarynam çykaryp görkezeris nesip bolsa nädip öldürilendiklerine çenli ýazýar käbirleriniň. Şolary öldürýär. Hawa, şolary öldürýär. Öldürmeginiň hem sebäbi bular e, bir hili milli duýgulary bardy, ýaňky e, bir aýratyn respublika bolmak. E, ýaňky dil meselesi, o içinde önýän baýlyk, ýene näme, syýasy bilim, mekdepler hemme zatlary ele alanlary üçin şolar öldürilýär. Soň Öldürilenden soň 1935-nji ýylda o öldürilme wakalary ondan soňam dowam edýär. Ýöne umuman 35-nji ýylda Ýazyjylar soýuzy diýip bir zat döredýärler. Ýazyjylar soýuzy bu taýda gaty möhüm bir zat. Halkyň ideologiýasyny öz nemelerine, bähbidine öwürmek. Mysal üçin, Orsy kommunizmi gowy görkezmek, söýdürmek. Ine şu soýuz häzirem bar-da. Şu soýuz häzirem bar. Ýöne şu soýuz gurlan wagty şunuň ýaly söz berýärler, girýänler. O kommunistik režime garşy geljek däl diýip söz berýärler. Ýöne häzirem bar şu. Kommunizm ýok indi. Kommunizm ýok. Näme üçin onda häzire çenli bar bu? Sebäbi o taýdaky kommunistik režim diýip berlen söz aslynda Rus imperiýasyna berlen söz. Rus imperiýasy entegem bar, şu gün soňky günlerini ýaşap ýör häzir. Şu gün soňky günlerinde ýogsa. Biz şoň aşagyna çykamzok, ol adamlar çykdy. Ýok indi neme diýip bizi aldaýarlar. Biz çykan ýerimiz ýok. Çykan ýerimiz ýok. Ine Welsapar entegem men Ýazyjylar soýuzynyň agzasy diýýär-ä. Şonuň agzasy bolsaň, Hemme ýeňillikler bolýar, ine Sapar aga soň aýdyp berer. Her dürli ýeňillikler bolýar. Diňe etmeli işiň bar, halky jahil tutmaly, pikirlenişini ulaşdyrmaly. Soň etmeli ýenem bir işiň bar, halkyň içinden çykyp biljek aýdyň adamlary entek ýaşlygyndan ýok etmeli. Ýaş gan. Soň Orta çykarmaly deme eýelerine habar bermeli. Hawa, hawa. Ýa, bu Welsaparyň Ýok edýän olar. Bular näme diýenden bilenok, hakyny alýarlar bular. Hawa, bular bir it ýalak bir zat-da, näme edip ýörenini. Eýesine it soramaýar-a. Şu zady etse-ä gowy däl diýip. Kemine ýaňky adyny agzaýan guramaňa gaty belet. Sebäbi şoň içindäki adamlaň gaty köp bölegini gaty ýakyndan tanýan, huý-häsiýetlerine çenli, oturyp-turuşlaryna çenli, içinde gowularam kän, gül ýalak diýen, bu zatlara düşünýänem kän. Onam aýtmaly kemine. Ýöne iň soňy şo protokol bar, şo protokol sen şo taýda çlen bolýaň, işleýän bolsaň, şo protokoly sen awtomatik dowam edýäň-de. Sen ondan Ondan ötri hiç zat edibem bilmeýäň. Etjek bolaýyňda-da edip bolanok-da. Ine Türkmenistanda tireparazçylyk bardyr. Hawa. Şoň öýjügi şo taýdyr. Ýazyjylar soýuzy. Da, Ýazyjylar soýuzy. Soýuz žurnalistov, Ýazyjylar soýuzy. Ondan şu žurnalistler barada bir neme diýin. Türkmenistanda žurnalist Ýok diýer ýalykdyr. Bir oglan bilýän, men tanýan nemämden. Muhammet Salamat. O biziň deň duşlarymyz. O menä özüm personalda tanamok, ýöne menden kiçisi bar, Yklym, Yklymow. Şoň bilen neme deň duş tirkeşip neme diýen nemeleri Ine, talantly bir oglan, öz üstünde işlän, intellekti gowy işlenenler, ýagny orsuň agzyna sogan dograp bilýän derejä ýeten nemeler. Şo döwrüň ne şo ýaşdaky şo grupba oglanlar bardyr ine Yklym aga bar, şo Salamatow bar, ýene-de bir toparlar bar. Olaryň hemmejesi hem ors dilli hem türkmen dillilerler, hemem genetikalary sagdan sagdyn ýa ynsanlyk ýa demesem alan terbiýelerem Ne şo bar, men žurnalist diýip biljek nemem intellektual nemeden. Ondan başga ýokdur. O galady ýöne ýa köpürjik duruyor. Neme gaýmaly ne edýän işlerini galdyrýan temalaryny. Ne şu biziň edip oturan gürrüňimiz bar. Şolar şolar etmeli, şolaň işi bolmaly. Men žurnalist däl, men iş adamsy. Men öz eden zadym barada gürrüň edip berip, neme edip ýörmäge men ijap edýän, men nemäme de ýapyma ýakşanok. Men edip bilemok. Syýasatçam däl, neme de däl. Ol Her kim öz etmeli işini etmeli. Onu gowy etmeli. Ne hünärsiz adamlardan hiç kime peýda ýokdur. Özüne de, maşgalasyna da peýdasy ýokdur. Käriň, hünäriň ýoksa, sen ne döwletiňe, ne milletiňe, ne maşgalaňa, ne özüňe haýryň bolmaga mümkinçiligi ýokdur. Indi şu adamlar gezip ýören nemeler bardyr. Men plan, men plan diýen. Elleriniň hünäri barmy, ýokmy? Deňeşdirip göräýiň. Ýok bolsa ýöne götüre dep kowup goýbermelidir. Derek bolýan däldir, hiç zadam çykmaly däldir. Sebäbi öz üstünde işlemeýän, kärini demek gelişdirmeýän adamlar kime peýda bolsun? Niräk barsa ýükdür. Töweregine ýükdür. Näme ol demänem hunum ýörite etdiler Türkmenistanda soňky nesile şeýip gaýdyrdylar. Näme üçin hünärsiz kärsiz? Ýörite diýerler ýaňky pikirlenmesin. Onuň deme ýaňky ýazyjy bolmak hünärdir öýdýärler. Ýa žurnalist bolmak hünärdir öýdýärler. Ýa-da dine ynanmak bu kärdir, hünärdir öýdýärler. Dindar bolmak. Ýok, hiç zat öndürmeýän bolsaň hiç zat. Bu nähili kär ol? O kärsiz adamdan bir jemgyýete peýda bolarmy? Agyzsyňyz, potrebitelsiňiz. Owa. Bularam şony, şoň üstüni ýapjak bolup, ol beýleki işläp ýören adamlaryň üstüne. Imperiýanyň bir apparaty. Owa. Imperiýanyň apparaty. Neme bardyr? Sosial bilimler okanlar bilýändir, döwlet apparatlary diýip bir neme geçýändir. Mysal üçin, mekdepler, ýene nämeler, oba hassahanalaram gowy girip bilýär umuman. Şunuň ýaly guramalara döwlet apparatlary diýilýär. Döwlet ideologiýasyny we gelejekki bähbidini goraýan nemeler bolmalydy umuman. Soň munuň imperial apparatlaram bar, ýaňky Ýazyjylar soýuzy diýdik. Ýazyjylar soýuzyny düşündirsek, ýaňky içine Şahyr boljagam şoňa agza bolmaly, bir edebi roman ýazjagam şoňa agza bolmaly, taryh ýazjagam şoňa agza bolmaly, žurnalist boljagam şoňa agza bolmaly. Şeýle bir gurama. Bu näme üçin edýärler? Şunuň daşynda sen ne kitap ýazyp bilýäň, ne pikir aýdyp bilýäň. Bu näme diýmek bolýar? Seniň pikirleriň we ýazjak zatlaryň imperiýanyň gözünden geçirilýär. Bu bir. Indi şoň içinde imperiýany söýüp oba hyzmat edýänler bar, olaram ne imperiýanyň itleri bolýar. Olaram soň o saňa garşy, ýagny şo millete garşy işläp başlaýar imperiýanyň bähbidine. Sen imperiýany söýýäniň üçin sen halka garşy işlemeli bolýaň. Onuň kimiň gowy adam, kimiň erbet adamdygyny şolar kesgitlemeli. Hawa, şey, ýaňky gowy adam, erbet adam demesine hem şu şo taýlardan çykar. Men kimdigimi, men kimdigimi Ine, o geçi sakgaly biri bar. Şol opredelýän etmeli içinde. O kimdigini özüniň habary barmykan? O ýa-da ýaňky Welsapar diýdiň çawuş. Men kimdigimi şol opredelýän etmeli. Men gowudygymy, erbetdigimi, peýdalydygymy, zelelligimi o ne nirden bilmeli? Ýok, bu imperiýanyň nemesinde şeýle Sapar aga. Diýmek imperiýada biz häzir. Şoň täsirinde. Ýaňky şu Türkmenistanyň düzelmegini islemeýärler-de. Şeýle ýagdaý bar ýaňky. O da şeýle neme kemine ne ol biz geçene. asylyşyp ýa neme edip ýöremzok, ondan bir zat ýaňky özümize bir paý çykarjak bolubam ýöremzok. O ine seretmeli zat, biziň etjek bolýan zadymyz. Berýän imažymyz, pikirlemimiz, o halka ýetirýän pikirlemimiz. O şo barada gürrüň edýän adam barmy? Ine şunyň ýalňyş, şunyň dogry. Ine ine siz ýa ýaşlar ine şu wagt Türkmenistana bardyňyz-da, ine kemine aýdyň mysal üçin. Hawa, sizi hawa gowy zat etdiňiz, geçiň töre diýerler öýdýän. Hawa. Ýok. Hawa, eden zatlaryňda ine agzasynlar, erbet zat diýen zat diýmäňiz-ä ýok. Hemmesi türkmeniň täze gelejegi üçin nemeli. Hawa. Indi ony näme üçin sizi töre geçirmän ýaňky zyndana salmaly? O sebäbi bolmaly. Beýik millet. Sebäbi beýik millet. Beýik türkmen millete hyzmat edip biler. Diýen diýen ýaly nämäniň öňüni almak. Beýik millete hyzmat etdirmejek bolýarlar. Şeýle bir ýagdaý bar. Neme, soň bir ildeşimiz ýazypdyr, segseninji ýyllarda-da adamlar diýýär, jesurdy diýýär. Meniň kakam iş ýerinde gozgalaň çykardy elinde, o tüpeňem bardy diýýär. Hawa, tüpeňimiz bardy. Meň öýümde sekiz, dokuzmy sany aw tüpeň bardy. Men awçy adam. Hawa, bir ýeşigem ýaňky ok bardy. Aw oklary. Adam awlap ýöremzok. Ýöne awçy o gadagan zat däldi-de. Hemmejeniň dokumenti bar. Hiç kimem gorkanokdy. Men hiç kimem atamok. Men Sapar bir adam meni atdy diýen bolýan bolsa, ine habar çykar da bir ýerde. Hmm. 80-nji ýyllar näme üçin aldylar? Perestroýka döwürleri bolmaly soňam ine. Hawa, şo perestroýka döwürleri. Hmm. O biziň giden ýaňky awçylaram kesel bolýar bular. Bir ýedi-sekiz sany adam bar. Ol her her ýerde işleýär. Biziň işgärimizem de köpdi. Ýöne dost, tanyş, biliş nemeler. O hepdede maý tapan wagtymyz gidýärdik. Awa gidýärdik. O Türkmenistanyň ähli ýerini beletligimem şondan. Türkmenistanyň hemme ýerini beletdim. Dogry. Ve şeýleräk ýaňky meseläni hawa biz bu taýda köpçülik bilsin, düşünsin ýaňky Ýazyjylar soýuzy bilen Sapar agaň eden işiniň näme bir baglanyşygy bar diýip sorarsyňyz. Ine Ýazyjylar soýuzyndaky adamlar şol adamlaryň edýän işini hawa gara edip görkezmek, ony kommunist partiýa gelip edip bilmeýär mysal üçin ýa-da Putin oturan ýerinde bu näme habary bolsun. Mümkin däl-ä. Bular şu işi o etmeli, ýaňky Putine çelle gitmegine gerek ýok. Bu bir imperiýa sistemasy. Imperiýa sistemasynda işler şeýle ýörýär. Her kim Men bir ýaňky bir mysal aýdyp bereýin keminen, men başymdan geçen neme. Men çilim çekýärdim, men gaty çilimkeşdim men. Men kabinetimde palta saýmalydyr, ýaňky gaty çekýärdim. O ýalňyş bolýan ýöne çekýärdim. O dem nagrudkalarda çilim çekmez ýalygym däldi. Elmydama da stresli nemeli. Eli apparatly neme žurnalist geldi. Radio telewideniýeden. Bir gyz, ondan bir oglan. Gapyny kak girdiler, neme etdiler ondan. O geliň oturyň diýdim, neme etdim. O men çilimi olar wakan çekemok, alyp söndürdim. Yani arkamda pepelnitsam bar, şoňa söndürdim, ol doly sönmändir de. Men neme tüssejik galýan ekeni. Ondan sorag berdiler, menem soraglaryna jogap berýän. O elimde de edil şular ýalak galam, ruçkam bir zat bar. Şony näme bir zatda görkezýän-de, bu şeýle zat diýip. Bilemok şu wagt ýadyma düşenok näme gürrüň berýänim. Olar näme etdiler, olar gitdiler. Soň ertesi maňa Halnazar Agaýew, ministr Gol. Şu jaň edýär, Sapar diýýär, bir 5 minut meň ýanyma gelip git diýýär, biz aramyzam ýakyn. Bardym. Neme diýýär, men aeroportdan gelýän diýýär şu wagt. Ýaňky Türkmenistanyň radio telewideniýesiniň başlygy. Nyýazowy garşylaýarlar-da bir ýerden gelýärmi näme diýýär. Onuň hemme ministrlerem bar, menem bardym diýýär. Ondan şol Nyýazow ýaňky nemede otyrkan şol westibülde aýdýar diýýär-de, biz ýaňy nemede oba hojalyk ministrlikde Yklymowdan reportaž aldyk diýýär-de. Çilimjagaz çekip, o gürrüň berýär diýýär. Bunu kesäýelim diýýär-de. O kellesini kesiň diýip goýurýar diýýär. Ine, ýaňky ol radio komitetiň bu zatlar näme işi bar? Başlygynyň žurnalist alan bolsa özi düşündir. Dogry, ýazyjylar soýuzyndan çykan adamlar şeýle bolýar. Ýa bu da bilemok 93-nji, 92-nji ýyllar ol. O radio telewideniýäň başlygynyň kimdigini bilemok. Ony öňe Ýowşanyň agalaryndan Anna Gurban. Näme diýip, adynam doly bilemok. Ine, şolaň näme işi bar? Şular ýaly, ýa her ýerde şeýdip neme etmeli. Bulaň wezipeleri şol bolmaly. Bolmasa, ne biziň işgärlerimiz bir topar zat edip ýör. Näme edip ýörsüň diýip sorap näme edip ýöremde. Ýa olar bize gelip doklad edip ýörenoklar. Geregem de olara. Wagt aýyrmaga da ýagdaýymyz ýok. Ýa bulaň edip ýören nemesi şol. Düzgün şo bolmaly. Ýa protokol, obşi neme Ol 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 Nyýazowam başda başda beýle-de däldi. O da bir ýaňky bu ýykylaýda diýip ynanan bolaýmagy mümkin ol ýöne soň görse neme nä şo 94-nji ýyl 29-njy iýuly şoň üçin bir rişaýşi neme etdi. Biz öňünden bilýärdik ýa o tarapa ýykylmaly ýa bu tarapa ýykylmaly-da. O O, o bir tarapa ýykylan bolsa, ýa Orsýet bilen söweşmeli. Hmm. Neme etmeli? Garşy durmaly. Göşüni bermeli. Hatta riske girmeli. Ýa ýurdy neme nemesinden çykarmaly. Ýok, o bir sany yklym ýa ýene 5-10 sany ýok bolanda Arkasynda ors ýalak neme bar. Haýsyny saýlarsyň? Beýik milletiň arkasynda beýik millet gider diýýäňmi? Hawa, ondan o tarapy saýlady. Bolmasa şoňa çenli da üýtgeşik nemeler bar bol ýöne edil nemeden çyzykdan çykar ýalak neme däldi. O wagtlar şony aňanam bolsak, O Nyýazow diýýär, ol ýa kap nemesi bilen tozduryp goýberýärdik. O wagt elimizden hemme zat gelýärdi. Hiç çekinýän ýerimiz ýok. Ya gorkýan zadymyz hem ýokdy. Ýöne çyzykdan hem çykamzokdyk. Öz terbiýämiz, nemämiz bar. Özem ynam adamlardyk. Bize hemme kişi ynanýardy. Orsýetde de, beýleki respublikalarda ýöne telefon bilen hem milliardlap neme döwlet üçin gerek diýip alyp bilýärdik, berip bilýärdik. O şolar ýaly ynamly ýa türkmen nämämiz bardy biziň. Abraýymyz bardy. Hmm. Men ne öňem gürrüň beripdim, şu Lekpromsyrýoň nemesi bardy. Pekge diýerdi Aleksandr Abramowiç. Näçe sapar milliardlap bizde pul ýok. Karz alýardyk. O pomagi diýerdik. Hmm. O soňam bizem kömek edýärdik. Ol bölek küçük zatlara kän neme de neme dem ýokduk bizde. O döwlet derejesinde. O men döwlet derejesindäki wezipäm hem ýok. Ýöne şolaryň ynamyna giren adam ynam neme. Sebäbi işde biz ynam bildirýäs. O sözümiziň eýesi. O edýän zadymyz o samsyk ýa-da aptal neme däl. Aňyrsyny bärsini ölçürip hasap edýäs. E, olaram samsyk adamlar däl. Lekprom sürüyor diýmek öň Sowet Soýuzynyň targowy oborot diýýärdi. Söwda hajymynyň. Ýüzde kyrkyny berýän edara. Pekker familiýasyndan bildirip durandyr ýewreýdigi. Şolar gymyldanda ähli Sowet Soýuzy gymylýardy. Yani şolar ýaly güýç. Ol ýa premýer ministrler, ýa Sowminiň başlyklary şo priýomna girip bilenokdyr. Oçura durýarlar. Aýlap randewu baglaşyp şeýdip girýärler. O meň bilen gaty sebäbi bir ýarmarkada gaty söweşdik, uruşdyk, ýeňdik. O ona boýun aldylar-da. O eli gelip elimizi gysdylar. Молодцы diýip. Na koleni postavili. Двух евреев diýýär. Glavny arbitražlar bar. Pekker diýip neme Branislaw Ýosewич Perýatinskiý diýýärler. O diýmän Lekprom nemäň glavny arbitri. Uly adamlar. Şolar gelip elimi sykdylar. Ýeňdiňiz biz diýip. Hmm. Edilýän işleri görýärler. O bizi ýa beýleki pagtaçylyk demesinde tanamaýan adam ýokdur. Ýa Özbegistan bizden bizden 5 esse 6 esse kän pagta iýendir. O men 2006-njy ýyl Çimkende gitdim-de. Gazagystanyň bir oblasy bardyr Çimkent. Şäheri demek. Pagta şo taýda pagta ekýändirler. Şo wagtlar biziň döwrümizde 50 müň ton walakno çykarýarlar-da. Ýa o men tanamok olaryň köpüsini ýöne men birini tanýan. Hemmesi meni tanýan eken. O diýip. Iki hepdeläp hersi bir gün myhman çagyryp neme. Sapar aýna şu döwürlerden häzirki döwre geldi. Şonuň üçin ine Türkmenistan. Şu döwür düşünip bilen bolsa-da iň bolmanda bir daşyndaky. Şu wagt hem şol döwür geldi ýene. Bu döwür her 30 ýyldan ýöne gollar ýöne zat diýip edip bolsalar biz olara azardan beterem ýokdyk. Bu edip ýören zatlarymyzam şolaň aýdyp etdirýän zatlary däl. Şolaň abraýy üçin edilen bolsa hemmejeniň abraýy nä gaz abraýy kime gitdi? Nyýazowa gidýär bize biziň turba getirip o taýda görü görüp ýörenimizi ýatlaýan adamam ýok, şu günem ýok. Hmm. Gaýtam ýa ogry diýendirler, ýene bir zat diýendirler. Men men ýöne e, eden işimden Ýüzüm utanjak ýeri ýok. Şonuň üçin hem gaty açyk hiç çekinýän nemem ýok. Bizden öň, men bunu ýene-de bir sapar gaýtalaýan, 25 ýyl yza gidiň. Ne bizden soňam näçe ýyl geçen bolsa, ne 28mi, 30-my, näçe ýyl geçen bolsa, ony alyň. Hemmejesini şol adamlaryň hemmejesini tereziň bir gapdalyna mündüriň. O, o biziň şol çaga kiçijik komandamyz bar. Şona mündüriň. Biz sizden agyr gelmesek götüňize sokaýyň. Biz bar. Elmydama-da şuny aýdyp bilýän adam o hemme zadam dokumendi bilen, demesi bilen açyň arhiwleriňizi barlaň, görüň. Ýöne binamys o da bir bir ýerik çenli-de binamyslyk. O siz galdyryňdan öwreniň. Onuň adamyň edenini eden şekilinde biz şu wagt galdyryp otyrsa 70 ýyl, 60 ýyl mundan öňki nemeleri, 50 ýyl mundan öňki geçen zatlar. Owa, Sapar aga. Şu wagtlar Türkmenistanyň býudjetiniň näçedigini bilýäňizmi? Ýok, statistika ýok. 35 milliarddyr diýip çak edýän ekenler. Bir ýerden gördüm-de. 35 milliardjyk. Ýok. Indi Sapar Indi Türkmenistanda Türkmenistanyň içindäki halka e, Türkmenistanyň ýeriň aşagynda 20 trillion dollarlyk baýlygyň duranyny aýdan adam barmy bizden öň? Ýok. Ony hasaplap, ýa bir näme hasap bu? Bir sada bir hasap. Ondan köp aslynda-da ýaňky 20 trillion dollar. Ol ýeke neme kemine ýaňky baýlyk diýlen zat ol ýeke gaz bilen ýa nebit bilen hem ölçelýän däldir. Ýok Sapar aga baýlyk ine şony aýtjak bolýan. Ony barlygy däl, şonuň bardygyny aýdan aýdylmagydyr. Şonuň Oň üstünde gezip ýören iki aýakly. baýlyklar bar, ondan kän etse gymmata degjek. Ine men aýdyp otyryn, ine biziň eden zadymyz ine Türkmenistanda ýylda özüm men näçe ýyl nemeden bolsam, ýa işlän bolsam, ähli oba hojalyk ministrliginiň ähli öndüren önüminiň peýdasyndan diýemok, žirosynyň, walowy produksiýasynyň 2,7 essesini ýurduň içine salypdyr. Bu ýeriň aşagyndaky zat däl, ýeriň üstündäki zat. Aşagyndaky entek ýetişmedik diýýäňiz. Hawa. Biz bunu ýeriň aşagyndan gaz ýa nebit satyp nemedemzok. Ya bular gaz, nebit hem satdy da näme boldy ne Türkmenistan? Gaýtam nebit zawodlaryna nebit bolanokdy. O biz şolaň pullaryny töläp nebit alýardyk. Ne bu neme nemesi. O. Ters işleýän eken hemme zat. Hawa. Hemme kişi gelýär bize hem şu Berdimuhamedowyň nökerlerinden ýa özem bolmagy mümkin. Şulara da biz kän pul geçirip berýärdik-de. Derman ol medisina kömek etmeli. Ol biz adam abi. Ol olaň hiç zadynyň ýokdugyny hem bilýär. Hiç ýeri hiç zat edip bilmeýänini hem bilýär. O pul geçirip beriň diýen derman almaly zat diýip nemede kömek edýärdik. Esger bardyr, ýarag aljak ýa ony aljak, buny aljak diýýärler. O pul geçirip beriň diýýär, geçirip berýärdik. Olaň nemesi ýok, býujetde de bolany bilen hem pul hiç hiç ýerik gidenok. Ýa türkmeniň puly, ine şu wagtky kagyz puly ýalak. Agaç pul diýilýär, näme diýilýär, şu hiç zada ýaranok. Daşynda ne Moskwadan manada bir zat aljak bolup görýär Italiýadan ýa-da Fransiýadan. O äkitden başga ýerde ulan diýerler. Manadyň. Üç dört öwürdim şonda alak. O biz onu geçirip berýärdik. Türkmenistanda da hiç zat ýok. Hiç zat ýok. Ne şu wagt şu wagt ýok, hiç zat ýok. O ol ýaňky e, şu giden ýeriň içinde towuň buduny öndürip bilmeýän bolsaňyz, ýumurtgaňyzy öndürip bilmeýän bolsaňyz, kim günäkär? Bunu aýtsaň aýdyp oturmaly kemine, bunu ýöne özüň öwüp neme edip oturan ýalak bolýar, bu gelşiksiz bolýar. Ýok, övmekden. Bilýän adamlar kän bolmaly, ýöne biziň adymyzy tutmak gadagandy-da. Ol 25-nji noýabr Şonuň üçin gurnaldy. O da ýöne bir bahanadyr. Ondan öň, ondan öň näme üçin men ýemem gadagan, adyny tutmak gadagan. Ýa bunu bilmeýän ýok kemine. Ine meň ýaşymdaky ýa biraz ýaşrak nemeler. Hawa. Meň adymy tutup bileniňiz bolsa aýdyň ine. Köpüňiz organ işgärisiňiz, wezipeli işlerde işlänsiňiz. Meň familiýam bilen ýa işe girmäli baranyň nemesine gapyňyzy açyp bilen bolsaňyz ony aýdyň. O näme üçin? Bu sebäbi bolmaly. O menden näme üçin gorkýaň? O diýmek sebäbi bolmaly. Ine sebäbi şu. Ne? 2 ýylda, 3 ýylda nähili o gorka girdiňiz? Ne? Sebäbi şu bolmaly. O bir giden žurnalist çykardylar, oppozisioner çykardylar, aktiwist Yo, men çykardylar. gaty kän adama Işiň ýakgy nemesini. neme wesile bolandyryn, o çöreklerini tapandyrlar meni beýik milletden ýa-da beýik milleti menden goramak üçin. O bu daşynda çörek iýip ýörenler men bilýän. 5-6 sany men personally bilýän. Ha bular pullaryny şo ýa sebäbi saklap bilmediler. Men çykdym ýa küýzeden diýen ýaly şeýle boldy. Hmm. Owa, işiňizi ýerine ýetirip bilmändigiňiz üçin. Owa, ýa şo ýyllarda gazanan pullaryňyzy hemmejesini bize lüstrasiýa bolanda yzyna tölederler. Mesela lüstrasiýadan gorkýanyň düýp sebäbi şonda alakdyr. Bu, bu, bu işleri eden adamlar bir adam iki adam däl, ýüzlerçe. Bu ýa KGB-niň içinde giden departamentler bar. Bar iş men bilen. O ýeke men däldir, men dälek 4-5 sany adamdyr. O bir adamyň adyny tutmana halk gorkar ýalak etmek üçin o näçe serişde gerekdir öýdýän kemine. Göz öňüne getirip görüň. Gaty kän pul gerek. Onam kontrol etmeli. Elmydama. 20-30 ýyllap. Hmm. Daşynda da şonda alak. Daşynda da daşyna çykmaly däldi. Biz öň deňäk görýärdik de, bir käte wäk diýip neme çykýas, ol hemmeje şo wagt topulmaly, ondan nemesini çykarýas-da. Ýo imperiýa şeý şeýdip goranmaly, başga nädip goransyn imperiýa? Imperiýanyň goranyş usullary. Şeýleräk ildeşimiz ýazypdyr o neme diýýär, astrologlaram hawa aýda 29 senelik gapanyş diýip diýýär, aýdan diýýär. Ýok, meniň nemäm astrologlar bilen baglanyşykly ýerim ýok. O taryhy faktlar bar. Neme, hawa, taryhy faktlar bar, soňra munuň asly şundan gelýär. Bir adamyň ýetişmegi 30 ýyl. Bir adam guşak çalyşýar-da. Hawa, soň 30 ýylda şol ýetişen adam ýene beýleki ýetişen, öňki 30 ýylda ýetişen adam bilen neme etmeli-de, tejribelerini paýlaşmaly. Ine, Türkmenistanda Diňe Türkmenistanam däl, şu Rus imperiýasynyň nemesiniň güýjüniň baran ýerinde hemmesinde-de şeýle o nesil bilen bu nesli nemedenoklar, bir ara getirenoklar. Akyl geçmez ýaly edýärler. Tejribe akyl geçmeli däl. Nesilden nesle hiç zat geçenok. Ýa sen bir adam ýetişen adam bar bolsa, şolam milletçi duýgusy bar bolsa, Gurbanguly çykyp aýdyp dur-a, milletçilige garşy göreşmek diýýär. Samsykmy bu? Milletçilige garşy göreşýän bolsaň onda türkmençe gürletmersiň. Oba bilmedim ýa Türkmenistanyň içinde ýaşatmarsyň, baýdagyňam ýakarsyň, ýurdam ýaparsyň gidersiň. Şeýle bolmalyda munuň aýdýan zady. E, şonuň ýaly zatlar, milletçilik, oba ýurduň e, garaşsyzlygyna degişli, ýa milletçilik hem bir ýurduň garaşsyzlygynyň e, esasy sütünidir. Kontroldan çykardyp biljek güýçler bar bolsa, şo emeli akyly ýok etmeli. Hawa, şony ýok etmeli. ýok etmeli. Şonuň üçin ine bir adam özbaşdak ýetişip bilýär. Soň ýetişen adam beýleki adamlary ýetişdirse has erbet. Şonuň üçin özbaşdak ýetişen adam ýok etmeli. Diňe ýazyjylar soýuzynyň içindäki ýetişenler galmaly. Onuň daşyndakylar ölmeli. Entek ölen adamlaryň sany sajagy ýok-a. 25-nji noýabr ine şu günki bolan waka. Ondan öňki bolan wakalary bilýäňizmi? Bu detalynam gaty çarpydyp neme edýärler, halka düşündirýärler. O käsi tarapdar bolup, käsi garşydaş bolup, ýöne ters nemäni neme edýärler. Onam ýörite edýärler, onam görnüp dur. Ýo, Nyýazowy aýagyndan başaşak sallap, onuň derisini sypyrmaly ol adamyň. Şoňa suikast etjek boldular diýýärdi ýaňky. Şoňa etmän kime etjek sen? Şoňa etmeli a. Gurbangula etmeli, mysal üçin, edilmeli bolsa. O şu wagt biz şo suwkasdan hem erbedini edip otyrys-da. Ony näme etjeklerini hem bilenoklar. Hawa, O neme ine Sapar aga, e, ine şu siz öň menden öňki 30 ýyllykda ýetişen adam da, dogry dälmi? E, siz tejribeleriňizi aýtdyňyz, ine 25-nji noýabr tejribäňiz bar. Ondan öňki ýaňky Sowet Soýuzynyň ýykylyşy bar, şo taýdaky eýforiýa, ýaňky hyjuw nemesi, hereketi diýeli. Şolary gürrüň berdiňiz. Indi biz öwrendik. Dogry dälmi? Şo taýdaky ýalňyşlary, dogrularyny, etmeli, etmeli däl zatlary hemmesini öwrendik şu wagt. O täzeden edilýär. Eger siz öwretmedik bolsaňyz hem biz barybir çykjakdyk, mysal üçin aýdaly. Ýöne bilmezdik o siziň e, başyňyzdan geçiren. Soň biz näme bolardy? Belki Welsapar bilen dost bolmaly bolardy. Onuň hem ýazyp tabşyrýan zatlaryny gördüňiz-ä şu 89-njy, 95-nji ýyllar arasyndaky pikirlenip bilýän, bir hereket alyp baryp biljek adamlaryň hemmesini öldürip, ýok edipdir. Atlary bar ýazan nemesinde KGB beren. Onuň bulaň nemesi şu jemgyýetiň içine girmelidir. Ýaňky aktiw neme içine girýärler, şoň içinde bir ýaňky weduşi, ýaňky lider bolmasa-da weduşi pozisiýalary täsir ediji nemeleri inisiatiwany ele alyp bilmeli. Almaly, sebäbi şolar onuň nemäni akymy şolar kesgitlemeliler, nirä suwuň nirä akjagyny, nädip akjagyny. Ony biz ýaşap ýörse. Ne ne. Şu soňky 3 ýylda bolýan zatlary ine halk görüp ýör-de. Indi muny taryh öwrenme neme-de däl, siz köpüňiz muny diňläp görüp ýörsüňiz-de. Ine şu nemede protestde bolan bolup geçen zatlary analiz etseňiz, edil şu zat 2000-nji ýyllarda-da edil şunalak bolandyr. Boldy. Mende men şaýat, diri şaýat-da. Şunalak ýa-ki birleşiň näme ediň, o biz köne oppozisiýa biz näme, biz ol biz biz bu o nemeleri geç sakgal nemeleri diňleseň aýdar. Biz şulara o şulaň hemme edýän zatlaryny özlerine aýtdyryp, özleriniň kimdigini özlerine subut etdirip otyrsa, ony ederler. Ya ýene-de bukulyp ýatan bir zana bar, olary çykar. Ony çykarmak üçin eýýäm ýol ýasap ýörler-de. Goý, aýdyp beräýer soň soň Sapar aga men. Bir iki günüň içinde aýdaýarys eger ekrana çykyp neme edip bilsek. Hawa, bilýändigimiz bir bilsin. Bu zatlary näme biz näme mi ikini näme üçin döretdik? Näme şu zatlary öwrenip halka ýetirmek üçin, şu zatlaryň hem öňüni almak üçin. Indi biziň ýa bilgi nemämiz o siziň bilýän nemäňizden has neme hem içgin hem kompetent. Käbir ýerlerde o bizem etdirip goýberýäs olara ýaňky ýol görkezip. Şeýle şo ýagdaýlara çenli gelnip bilinýär-de. Ine buňa ne milletiň, döwletiň howpsuzlygy diýilýändir. Şu zatlary bilmek. Ne döwlet howpsuzlygy diýip atlandyrýan nemäň aşagyna girýän adam bolsa, ine ilki bilen şu zatlary düşünmelidir. O siziň wezipäňizdir. Bolmasa siz o kime gulluk edýäniňiz uly sorag alamatdyr. Soragyň jogabyny biz bilýäris hawa. Oňa siz jogap bermelisiňiz. Oň jogabam ölümdir. Ýagny watanyňa hyzmat etmeli adam watanyna hyzmat etmeýän bolsa, oň nemesi şol gurluşlarda diňe ölümdir, başga hiç zat. Ine Putin o Angliýada gezip ýörenleri öldürip ýör. Şu özüne hyzmat etmäni üçin edýändir. Şony ýalňyş neme edeni üçin. O siziňkem şo bolýandyr. Ýagny oň jogapkärçiligi şodur. O watan diýlen zat beýle bir ujyz zat däldir. Onam ne täzeden döredýär, o neme edilýän höwes edýänler bolsa, o elekden geçer, girer, neme eder. O hemme zat täzeden gurulýandyr. Sebäbi köne nemäň üstünde gurup bolanok. Ýagny biz bir döwletiň koloniýasy. Buny gaty ýagny sowuk ganlyk bilen akyl bilen düşünmäňiz gerekdir. Biz kolonial nemeden çykmadyk. Ýeke biz däl, Orta Aziýanyň hiç birem çykanok. Düşünýänem bolsa, ýa bundan çykmady aňsat däpdir. Bu da uly göreşdir. Ukrainaň bolup ýörşüne serediň. Şol çykjak bolmaň çilesi şol. Şu orsuň nemesinden çykjak bolup edýär. Hawa, aňsat däl. Azat bolmak üçin. Ýöne Sapar aga, Ukraina biziň berjek ýitgilerimizem o berip durda. Hawa. Şondan soň biz biz ýitgisiz ýaňky iň azyndan halk tarapyndan ýitgisiz azatlyga O biz üçin uruşýan. Bu zatlary biz düşünmeli. Düşünmesi kynrakdyr bolun ýöne düşünmeli. Ýa düşünmedim diýip e, jogapkärçilikden boşap bolanok da. Ýa düşünmedik bolsaň düşünmediň üçin ýa jezany çekýän-de. Düşünmedik. Ýa şu biziň temamyz şola. Näme üçin düşünmediler? Şu günki o bolan zatlar ortada ýöne näme üçin şo düşünilmedi. Indi şu gün düşünmegiň deme sebäbi e, birinjiden hem biziň milletimiz beýik millet buny deme bunu boýnumyza almaly. Bu o islän goşa dyrnakda alar, islän şeýle alar. O görmeli zady görenok, beg bolsaň şeýle bolmaly. Beg bolsaň, e, ýa özi gelmeli. Gaz turbany çekip bermeli, gaz akmaly. Beg, beg adama şeýle hyzmat edilýär. Ne 30 ýyl geçdi-de. Bir kilometr agyz suwy geçirilen ýer bar bolsa, bize aýdyp bersinler. Hmm. Hawa. Olar siziň arkadagyňyz, dostuňyz, perişdäňiz ýene bir zadyň. Bizem siziň duşmanyňyz ine men. Hawa. Özem o zatlar edilen zatlaryň hemmesi howp astynda edilýän, ýagny kelläň etiňi alyp edýän. Hiç zat köçede ýatan zat ýok. Gerek bolsa döşüňi berýäň. Başga adam edýäň, hemme zat edýäň. Ölübem bilýäň, galybam bilýäň. O biziň ahranamda ýok. Gidemizde şeýle gidýäs. Bular öz halkynyň içinden gitjek bolanda köçeleri ýap, neme edip ýörler. Bu nähili diýme. Hmm. Şu zatlara ýöne normal adam ýaly akyl ýetirmeli. Hawa Sapar aga, ýöne akyl ýetirmeseň şu şeýle bolýar, şu günki gün bolýar. 20 trillionlyk baýlygyň üstünde oturarsyň-da garyp ýaşarsyň. Hawa. O garyp ýaşamagam aňyrrakda dursun. Ýa maşgalaňy taşlap, oba tozduryp daşary ýurtda gul bolup işlärsiň, başgalaryň guly. Ol az idili gulam däl. Seň eliňde hiç zat ýok. Sen bir e, bomž ýalak deme. Ellerinde dokumentem ýok. Indiden soň indi bularyň elinde dokumentem ýok. Bu azam däl, 1-2 million halk bar. Hmm. Eli dokumentsiz, nemesiz. Ine, demäňiziň e, siziň biabraýlygynyň bedeli şol. Ol başga zat däl. Eliňizde hünärem ýok. O bir ýerde bir e, gazyklaryna, demirlerine o şu taýda çöregimi taparyn diýen ýalak o eliňde käriň hünäriň iň bolmanda şonuň bolmaly-da. Beýlekiden gowy edip bilýän bolsaň ondan saňa gel diýerler-de. Aha. O derde ýaraýan bolsaň. O-da ýok. Ondan zat günüňde. Ýöne bu zatlary baş bir edenok, eliňiz bilen eden zat. Bedelini. Faturasyny size çykarýarlar. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Ha, biz e, düzedip bilýäs. Ýa bir kirli şo zatlary edip ýören adam bu wagtlar näme eder? Şu bilgimiz bilen. Aý uçarsyň. Ol gaz, suw diýlen zat ol bir elementar zatlar. O wagtlara şolar ýalak näme suwunky ýalak material ýokdy. O wagtlar nämeler nämeler bar. Sapara o jemlesegem bolar. Hawa, o jemlälik jemlälik. Ýalatdym men-ä kän gürlemedim Sapar aga sizi gürletdik. Aý bu nemeleri gürläsim-ä gelenokdy ol ýöne gürle diýýäňiz ol. Ýok Sapar aga ol deme-de ony bolýan zada düşünmeli-de. Ýaňky aýdan meselämiz 30 her 30 ýyldan Neme ýetişýär, ýöne şony hasam tejribelendirmek üçin ondan öňki 30 ýylyň adamy gerekdä. Men miras geçenok diýip biz bu daşky nemelerini gürrüň berýäs welin onuň bularyň hemmejesine düşünýämkän diýip neme diýäs-de. Ne şu bilgi geçmesem mirasdyr. Ýagny gelen geçen ýagny guşakdan bilgi geçmesi. Ýagny öz maşgalaňda Ýaňky çagaňa, ogluňa, agtyňa geçer. Ony ön jemgyýetde-de bilgi bakyşy bolmaly-da. Şonam kesýärler-de. Ondan bir 100 ýylyň içinde 3-4 sapar elipbiý çalyşdylar-da. Ya, o da bunun üstüne yani peýda däl zelel. Şeýle. Bilgi nemesi ýok. Diýsegem ýok. Okaw bileňok. Başda arapdy, soň latyna geçdi, soň kirile geçdi, indi ýene latyna geçdi. 100 ýylyň içindäki zatlar. 100 ýylyň içinde 4 sapar bolýar-da. Her 25 ýylda bir. Hawa. Buny ýaňky genetikasy gaty düzüw millet bolmasa götermeli däl bu dargap gitmeli. Ýöne bizem indi dargat diýseňem boljak. Üstüne-de her 30 ýyldan ýa bir generasiýanyň nemesini, gaýmagyny ýok edýärler, arasynda-da promejutочny nemeler 10 ýyldan. Nem men şu pagtaçylykda nemä seredýände, şo-da gaty uly neme. Her 10-11 ýyldan şu aktiwny meropriýatiýa bolýar-da. Pagta ogurlygy näme diýip ondan neme diýýärler. 3-400 adam gidýär-de. Hmm. Köpüsi ýa letalnyý ishodom diýilýär-de. Atuw 15 ýyl ýa o taýda gelmez ýaly edýärler. Umuman gelenok-da hiç birisi. Hawa. Şol olam promejutочny nemeli. Hemem oň nemesi bar-da. Ýa ideologiski ýa ogry näme zat diýip neme edilýär-de. Ýöne ýa daşary ýurtda gezip ýörse biz. Ýa ogurladýan bolsa döwlet, onda diýmek döwlet däl diýmek. Hawa, döwlet däl. Halk döwlet çoň döwlet diýilýäniň üstüne hüjüm edýär. Ogry ogurlyk etdi diýileniň däl. Ýöne neme-de Sapar aga bu imperiýanyň nemesi, syýasaty. Ýok edip, ýok edip gorkuzyp durmaly adamlary. Gorky astynda saklamaly. Bolmasa imperiýa saklasa. Ýalan Ukrainada diýýärler, bular natsist diýýärler. Bir ýewreý nähili faşist bolup bilýär? Ýa Zelenskiý ýewreýdir. Özüm kabinetinde de 4-5 sany bar. Belki ondan hem känräkdir. Ýöne biziň ýa publiçnyý näme çykýarlar? O näme natsist bolup bilýär? Ýöne ol natsistden hem beter. Ine bu, bu nemäni indem Kosowoda gaşap ýörler. O taýda turýarlar. Golaýda eşdersiň. Ine Kosowo öz açdak boldy. Hmm. O indi gapdalyna ýa serbleri zatlary küşkürip, oňam aňyrsynda ors bar. Bu taý neme etmedi, o taýdan bir ýerlerden neme etmeli. Ne bu imperiýaň şundan başga nemesi ýok. Başgaça ýaşap bilenok bular ýok bolup gitmeli. Hawa şu adamlary bir-birine düşürmeli, öldürmeli özi. Öz eli bilen etmeli. Soň hawa. Bu imperiýada indi öz özüni Putin malades muny özi ýok edýär. O buňa daşyndan ýa basyp alma neme o zatlar ýet o zatlara ýetmeýär içinden şu milletleriň hemmejesi ýa nasıl ilk sünde içine salynan milletler Kawkazda 10-15 döwlet bolar moment. 20-25-e bölünmeliler Orsýet. Şolaryň hemmejesi zor bilen ýa edil şu türkmenleri edilşi ýalak ondan hem beter köp ýagdaýda neme edilen. Onu halk iň soň düşünýär içinde. Ýa şu 30 ýyldan ýok edip durmasalar, onu bir generasiýada çykýar da. Zatlar. Aha. Ola mümkin däl. Häzir o maglumat paýlaşmak. Şu imperiýaň soňuny neme diýýär? Şoňa şaýat bor. Şoň dargaşyna. O Putin maladis, o biziň biz işleýär. Hawa, Sapar aga, Putin bize işleýär hakykatdan hem. Özem bilenok ýöne. Hawa. Özi bilenok. Onda jemläbereli Sapar aga. Ýa bolýa, bolýa, sag bol Kemine. Ildeşler sag boluň. Gaty gaýrym diýen bolsak bagyşlaň. Ýöne emosionalny ekspromtom aýdýas, taýynlyk görüp ýa neme edip. Neme edemizok, şu pikirimiz, näme pikir edýän bolsak, Sorulsa aýdýas onam, soramasaňyz onam aýdybam ýöremzok. Ýöne aýtmaly keni, o bileňzok ekeniň, men şo halkam beýikdir, köp zady bilýändir diýip arkaýyn neme edýäs-dä welin ýöne bilinmeýän zat kän eken. Ýok, bilinenok Sapar aga şo. Şu bilinmegi üçin ýa indi men bilip gelýän köp zatlary-da, ekranda ýöne aýdamzok. Mütewazylygymyzdan bolýan bolmaly. Sapar aga, olam ýalňyş. Ýaňky men Günbatar ýurtlarynyň nemesini bilýän, häsiýetini. Şonam aýdaýyn, soň jemläli Sapar aga. Günbatar ýurtlarynda ine CV diýip bir neme barda. Işe girjek bolsaň CV-ň bolmaly. Sen çykyp näme iş edeniňi, näme edip biljegiňi, näme ukybyň bardygyny düşündirip bilmeli. Gaty gowy edip düşündirmeli. Işe girjek bolsaň islendik ýere. Bizde şol ýok. Bizde şol ine biz häzir Türkmenistany düzeltjek diýýäs-de Sapar aga. Siziň hem CV-ňiz bar, biziňkä indi ýok. Men işe girjek bolamok kemine şondan ol bolmasyn men dedi akadam. Şo sebäbi şol şol bolup biler ýöne bu taýdaky başga näme iş hökmünde pikir etmäli muny. Ýöne CV bar ortada. Men iş aljagam diýeňzok. Iş aljak diýip aýdyň men ondan CV-mi men özüm taýynlap bererin. Näme Putiniň kontraktnikleri ýaly bolsa mümkin. Şeýleräk ýagdaýda ýaňky bizde bir CV nemesi ýok. Oşo bolmaly hökman suratda. Düşünje-de ýok, o dogry. Ýaňky eden işiňi şu men etdim diýip aýdyp bilmeli. CV-de şony ýazýar ýaňky men etdim diýip ýazmaly şony. CV-de sen ho başga biriniň eden işini ýazaňok, özüňkini ýazýaň. Ine şo bolmaly. Ýok, utanar ýalak ýerim ýok. Men hemmejesini aýdyp bilýän. O bir Hä, ýalňyş bolandyr, ýalňyşmaýan adam ýok, ýöne bilip erbetlik ýa nemelik edilen neme ýokdur. Onnoňam ýüzüm utanjak zat edýän däldirin, meň şonalak bir häsiýetim bardyr, o ýa peýdamam bolsa geçýändirin, o nemämem bolsa, o ýüzüm utanjak ýeri bar bolsa, oň ýa bedeline nemesine söwdalaşybam durulýan däldir, ýok diýilýändir. Aňyrsyna ýetjegem bolup durulan däldir. Şoň üçinem gören demämiz ýok. Beýik milletden bu-da şo ýaňky mugt köp hyzmat edenimiz üçin bolmaly. Başymyza gelmedik ýok. Gaz çekip berdi. Zat diýenoklar, gaz çekip berenem o Nyýazowmyşyn, beýlekilermişin. O ýöne seredip ýör, neme iki sanak, iki setir neme ýa statýa ýazan gahryman bolup ýörler. O olara seredeňde biz ondan şolara seredip oturmaly. Ýa-da eden zadyňy aýtmaly bolduk. Ýok aýtmaly Sapar aga ony giňişrägem edip baba gürrüň ediler. Ýok sorag berseňiz aýdar bu edilen zat gaty kändir. Meň edilen zat meň ömrüme sygmasy mümkinem däl ýöne şeýdip nemedeňde. Ýok gaty aktiw ýaşadym. Neme şol kommunizmiň täsiri barmy ýokmy ine Halmyrat aga-da üsti ýapyk edip aýdýar aýdanda-da ine Türkmenistanyň Garaşsyzlyk 92-nji ýylda garaşsyzlygyna kabul edilen wagty içindäki maddalary bardyr ine yglan edilme. Ine şo iki maddasy Halmyrat aga degişlide şonuň nemesi bilen kabul edilýär. Şonuň üçin aýdýar Bitaraplyk ýaňky sentýabrda däl, oktýabrdamy? Hawa, 27-nji oktýabr. Hawa, 27-nji oktýabrda diýip üstüne basyp-basyp geçýär. Sebäbi sen eden işiňi edilmedik ýaly görkezseler, aýdarsyň ine Halmyrat aga şonuň üçin aýdýar gaýtaryp. Ýöne Halmyrat aga-da doly edip aýtmaly, ine şoň içinde meniň nemämem bar, zähmetimem bar diýip. Ine şu nämä getirmeli, sebäbi şu her 30 ýylyň tejribesini soňky 30 ýyla geçirmek üçin aýdylmaly bu zat. Şonuň üçin gerek. Kemine ine bir iş eden adamyň bir häsiýeti nemesi bolýandyr, şablony diýin. Ýaňky plan zat etdim diýip neme edip ýörmek gelşiksiz ýalak nemesi bolýar. Onnoňam iş edýän adam edýän zadyny kän bir gürrüň berip bilýän däldir. Ony şo töwereginde görýän, edýän, neme edýän bir topar adam bar şolar. Hawa, sekretar tutmalymy ýa-da Sapar? Hawa. Sen özüň neme edip ýörseň. Işiňi haçan etdiň diýip sorag berip bolýar-da. Ne biziň nemämiz ýagny gündelik ritm diýeýin-de. 7-de öýden çykarsyň, 12-de-de gelýärdik-de. Ol ýaňky kabinetde Garaşyp ýa neme edip oturan däl, biziň nememiz elmydama aktiwnyý, hepdede-de iki sapar planýorka bolýandyr. Ine, bu ýaňky guramaçylyk diýlen zady gaty. Ýagny zähmet talap edýän zatdyr. Ähli Türkmenistana suw, gaz çekmek ol bir seň problemaň bir 5 prosenti-de. Ýöne şony gurnamak üçin sen boşdan biziň gurluşyk demämizem ýok, biz gurluşyk edarasam däl. Biz oba hojalyk. Men oň ýöne bir finansowy nemesine seredýän adam. Ýöne bu guramaçylygyny o edýär-de. O bilen soňuz edýär. O, o da öň hünärimizde ýa krizis menejment diýlen nemäni men ol ýa Sowet Soýuzy ýykylmakan Bunu ulanýardyk-da, ine, hlop zawodlara 30 prosent, 20 prosent boşlukda işleýän hlop zawodlar bardyr. Ine, Farap hlop zawody bardyr, Sakar hlop zawody bardyr. Ine, ben, ben şolar ady şol adamlar ölmedik bolsa bilýändir. Täze zawodlardyr, 20 prosentden, 30 prosentden aňryk geçýän däldir. Ine, şo taýyk 3 aýlap, 4 aýlap şolaň ýanynda bolup, şo zawody 70, 80, 90 prosente ýeter ýalak edip berýärdik-de. Hemme zadyny elden geçirýärdik. Kadryna çenli, ýa syýasatyna çenli. O, sen problemany çözýäň. Işler ýalak edýäň. Ýöne, ýa meslek diýlen, professiýa diýlen neme bar. Ondan ýa ortam 2 ýyldan, 3 ýyldan ýa kadrlar iň soň biri çykýar, biri ölýär, biri neme edýär. Başga ýerik geçýär, täzelenýär-de. Ýene-de öňki ýalak nämä düşýär-de. Şo altyapy ýok-da. Ýa kadr, ýa meslek nemesiniň altyapysy ýokdur. Türkmenistanda olar ýalak düşünje düýbünden ýokdur. Näme biziň neme diýen ýerimiz Türkmenistanyň şu betbagtçylyga ýetýän ýeri hünär berilýän däldir. Hünärli adamyň sany gaty azdyr. O hünärim bar diýip düşünýän hünärler bardyr. Ine, dindar bolmak hünärdir öýdýär ýa-da syýasatçy bolmak hünärdir öýdýär. Ýa-da ýazyjy, şahyr, neme bolmak hünärdir öýdýärler-de. Ýok. Hünär diýlen zat seň döredýän zadyňa talap. Sen ýaşap biler ýalak. O baha berip senden alyp bilýän nemesine hünär diýilýändir. Ha, bu elektrigem bolup biler. Bu santehnikam bolup biler. O bu swarşigam bolup biler. Bu mehanikam bolup biler. Ýüzlerçe. Ýöne Türkmenistanda kä hünärler bardyr. Ady ýok. Robot bilen işlenýän nemede öwredilýän zat barmy? Robotyň nämedigini bilen. Dünýede robotlarda işläp ähli zawod fabrik. Ýa CNC maşynlar, şoň operatorlaryň taýynlanýan ýeri bar. Ýok. Ýa-da agrar döwlet oba hojalygynda, maldarçylykda doýun apparatlar bardyr. Sistemasyny bilýän, bejerýän, neme edýän öwredilýän ýer barmy? Ýok. O siz nädip ýaşajak? Men Allaha şükür edip ýaşabermeli Sapar aga Türkmenistan şeýle boldy. Şu günki günlerde. Ya şu zatlar düýbünden ýok, muň nemesini edýänem ýok, gamly ýenem ýok. Muň näme üçin biz garyp ýaşaýas diýer. Ol sen baý ýaşamak üçin sebäp bolmaly. Dogry, dogry. Sapar aga jemläli onda bu gün. Ne bolýar, bolýar, sag boluň, saglykda görüşeliň. Bolýar, sag boluň, ildeşler.